Esselamu aleyküm izleyiciler. Esselamu aleyküm hal murada aydın. Hoş geldiniz. Assalamu aleyküm Aleyküm hormatly selam vatandaşlar. kemine. Aha, sesiniz karıştı. Allah. Onu men täzeden aýdan. Assalamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Aydın kemine size de aleyküm esselam. Sağolun oturamysınız? Ýaşmaya delam. Gowa hal murada sağ olun. Salam ama hemmenize vatandaşlar. Almurada kemine. Aleyküm selam. Sağ olun. Hormatly izleyiciler, bugün onluklar barada gurrun etmekçibiz. Yani bu gezek azrak başka perspektifden alırız biz bunu. Gelmişek teröristlerin korkusu onluklardır deyip atoyduk. Ama endi düşünen adam düşünendir. Öňden erdinläp görenler yani şonda da bir onluklar näme, näme sebäpden gerek, haýsy maksada hyzmat etjek diýilen soralara jogap berip onluklaryň nämediğini düşündirelim. Onluklar diýmek bir mobil hereket, yani ykjam hereket diýip aýdyldy. Ykjam bir hereket etmek üçin gurnalýan, tarih boýunça da gelen esasan söwüş nemelerinde, taktikalarında ulanılan bir sistema. Esasen şu Orta Asya'nın ve Mongol halklarının ulanan bir taktikası, yani kiçi gruplar hökmünde hücum etmek ya da goranmak, söwüşmek nemesine gelýär. Şo taýdan gelýär onluk diýip. Onluk diýilende edil on şert däl, bir wagtky nemeler bardyr. 40 diýmek gat köp san manysyna gelýändir. 40 diňe 40 ibaret däldir misal üçin. Onam edil şonuň ýaly bir sandyr, belki bir sany köp bolup biler, belki 3-4 sany az bolup biler. Onuň nemesi ýöne ady onlukdur. Hökman ona den getirmeliğiyle mani ýokdur ýa-da söwüş nemesinde. Soň bunyň ykjamlyk nemetmesi. Onluk diýilende 10 adam bir-birine, ýene 10 diýip aýdyldy. 7 bolup biler diýdik, 11 12 bolup biler belki. Bu adamlar bire gaty gowy tanaýarlar. Ve şo bir sanda da söwüşen wagtda biriniň ukybyny bilenligi üçin, ýani tanaýar diýdi ýa. Şoňa görä söwüş we şoňa görä pozisiýa alýarlar meýdanda. Bu öňkü söwüş taktikalarının nemesi. Indi Türkmenistanda da biz onluk diýip aýtmagymyzyň sebäbi bir modern bolmaýan bir söwüş taktikasyna öwürmeli biz bunu. Ýani gerekli ýerinde çalt karar verme, çalt hereket etme ve biri ýolda taşlamazyýalyk, goýup gitmezýalyk sebäbi. Ýani onluk diýilende bire gaty gowy tanaýarlar häsiýetlerine. O kimin haýsy nemede söwüşmelidigini gowy bilýär, haýsy ugur boýunça. Şonuň ýaly neme. Endi bunun gerekligi biz ine bilýäňiz 2 ýyldan bäri açyk söwüş dowam edýär. Ýani Türkmenistanyň içindäki bir kanun nemeler bilen terörist demesine geldiler şu soňky edilýän ve anyklaýyş işleriniň netijesinde ve olaryň edýän işlerini gözüňizde tutanymyzda terörizmiň hut özü, olaryň edýän işi. Endi biz teröristlere garşy göreşýäs. Şolara garşy göreşmek üçin gerekdir bu. Mesela olara hyzmat edýän, entegem ýalňyşlyk bilen bolsa da hyzmat edýän belli bir gatlak var. O gatlaryň sany gitdikçe de azalýar. Bundan soňra azalar we şu wagt umumy ölçekde de gowşaýar bularyň nemesi ideologiýasy belli bir tarapdan. Ýöne şonda da onluklar hökmen suratda gerekdir. Näme üçin diýenizde bu hakyky manyda bir söwüşdir. Edilgöni yara ulanmasa da belki yara ulanma ýagdaýyna çelli gidip biljekdir bu zat. Men şonuň üçin gerek ve maksattan ýani därmezlik üçin ýa-da
bir maksat vardır. Şu maksadı yitirip başka bir yola gitmezlik için şu bir yola berkitmeli adam nemesine. Şu boyunca hareket etmek için gereklidir hükmä suratda onluklar. Şonun ýaly bir gysga aýdyp bersem şol. Ýöne gelmişek teröristlerin gorkusy onluklar diýilende näme mana gelýär? Ine bugünkü gürüňdeşligimiz şo arada boljak. Halmyra da aýdym. O söz size geçireyin. Ben aydı vereyim mi? Murad ruhsat ederseniz. Ursatdır. Aydın sen aýdy ber. Sebäp men soňra jemläýär naramyza girip bu aýtmaly zatlar bar bolsa. Yankı onluk meselesinde onu aydık kellesin düşünenlere düşünendir yankı etmeli işine ya da fonksiyası. Hükman bir sanat iş için değildir onluk. Madama olmalıdır belki 50 yıl geçer aradan teze tutmazdan gorulya işleye. O zaten hemmesi bar olanda da onluklar sistemasını yitirmek gerek değildir. O aslında yitene olan yani birazcık şu nämedigine düşündürülen o men fikirimçe sebäbi bir märekesi olmak için Türkmen milleti şu gün günem onlukları dörelýär. Gönü. Yani bir toy etsin ya da ýasy bolsun tapalca onluk dörelýär. Bir adam edýändir şu işi. Sendik toyu alanda analiz edip göreyim. Nädip şol märekeni sowulýar. Toyuň nämesini aýdamam, guruluşyny. Ýöne şol iş etmek için garyndaşy goňşusy bilelikde edilýändir. Yine edil şoň ýalyp bir ýas meselesi olanda da yine de ýek adam eden var onu. Ya men ýalňyş bilýän bolsam da dogurlap bilersiňiz, gemine halynda da. Yo hakyka o aýdýanyň dogry ýanky. O Naharyň başynda durýany var, orta seredýän var ýene näme. özem işlerem şoň ýalyp näme dargadylýar, ýene aýdaly toy edýän adam nahary pişirýän däldir, ýöne näme üçindir? Şoň nahary diýip biýilýär. Toy edýän ýeriň nahary diýilýär. Aslında onu pişirmek üçin ýörite özüniň ol pişirýänem tanaýan adamydyr, bilýän adamydyr. Ve işini yerine getirýän, nahary pişirmek üçin şoňa aýdaly bir 50 kilo et verilse şu eti oğurlap giden nokta. Onluğun içinde. Hiç kanun saklanamam ya da et oğurlama deyip yazılan yeri yok. Yine onluğun edýän işi. Bir düşünüşüp bilmek. Arasında hiç hile bilemem. Belki yılların duvamında bir dep olan ve yazılmadı kanunlar işletkendir o sistemanı. Yöne işleyen sistema ve biz onu bilýäs ve özümüz hemen son 2 yılın içinde bir yerde yörüte bir näçe onlukların işleyişini uzaktan seyredip gördüm. Analiz eden vaktin aydalı şolun bir probleması olsa bilelikte 10 adam der olur, 3 adam, 5 adam, bir yerde 7 adam olup bilelikte çözüp bilýärler, ansat çözýärler. Yine bu onlukların yankı etmeli işi. İstendik problemanı bilelikte çözmek. Siz näle döwlet arkamızda diýeniniz bilenem ýeke alma mümkinçiligimiz ýokdur. Hiç kaçanım. Öňem bolmandyňdan bolup bilmez öňe alma mümkinçilik. Döwlet 30 ýylymyzy seredip görüň haýsy problemanyňyzy çözüp berdine döwlet diýäňiz ýa-da hökümet diýäň tapal ýok. Men ine şu problemamy çözüp berdiňi aýdyp biljekmi? Gaýtym tersine problema çykarýarlar. Bir täsin bir zat problema çıkarıyorlar. Yani bir zat öýüne gidip gelmek için aslında şu problemany döwletler çözmeli. Öýüne diplomatikasy bilen, daşarky siýasaty bilen istendik ýurda gidip gelmeni, howpsuzlugyny ve şertleri döwletler üçin edýär. Yani bizde şu an kim üçin etmeye geçtim? Päskelçilik döretýän bir guruluş var. Yani döwletiň ýoklugyny aýtýas. Indi bu teröristler onluklardan gorkýarlar. Onluklardan gorkýanyň sebäbini aýda yine adam bir zatdan gorkan wagty şoňa garşy bir ädime ýa-da şoňa garşy edýän işi bir plany bolýandyr. Yine ýaşulyň çykyşlaryndan da bilip bilýäs onu, hatda özümüz hem ýaşap gördük Türkmenistanyň içinde. 5-10 adam bir ara gelen wagty hökümet polisiýa gelýär, şonu dargatjak bolýar. Indi eğer sen şu 5-10 adamdan korkmayan olsan ne için olur dargatacak böyle? Yarağı yok bunların. Yankı başka bir nämesi yok. Daşarkı dünya bilen bir bağlantısı yok. Hiç sadı yok. Yöne koy vatandaşlar bir ara gelende şon arasından şon dargatacak oluyorlar. O ministerler hakkında, o yukarı vazifeler hakkında gururun yok.
Ne olan çalışmanın sebebi hem şol. Misal üçün biri aydalı harvı ullukta işleyen adamlar ona mine Halmıra Dağı'nı referans verecek sebebi şu Halmıra Dağı'dan harvı durmuş hakkında käbir çıkışlar vardır. Açık görürsünüz. Bir 3 yıl 5 yıl sen şol bir pozisiyada diyelim ya da onlardan näme diýilýär wezipe diýilýär harby oýunyň nämesinde şol bir pozisiyada işleyen adam mysal üçin bir harby bölügiň ýa-da waýenny çastyň nämesi komandiri bolup işleyen adam soň şo ýerde isle-islemä öz onlugy döreýär tebii ýagdaýda döreýär on ýa-da zamestiteli vardır ondan aşağıda ýene bir 2-3 tane ofitserleri vardır. Yine şolar bilen onlukları döreýär arasında ynanyşma döreýär. Şoň üçin Türkmenistanda ýanky pozisiýalary hemişe üýtgedip durýandyrlar. Ýokary wezipedeki adamlara. Bu zatlar nämeni görkezýär size? Gorkýandygyny görkezýär we suud etýär meniň pikirimçe şo zatlar. Sen gorkmayan olsaň ine size gorkaňyza aýdyl ýöneköy bir zat aýdyl siziň özüňiz gorkmadyk bir zatyňyzy gidip dargatmak isler misiniz? Yani istendik adam. Yani olana medyanın işini ve bu zatları gizli edecek bolýarlar. Ýöne bir zatı bilen oklar ya da biljek olan oklar. Olar adam ve beyin var. Edýän işlerinin arkasında bir sebep var. Yani haýsy sebeplere göre etýär, onu daşyndan sereden atın görünüp durur. Yani onluklardan gorkýandyklary. Ve Türkmenin öz ýanky geçmişine seredende de şu Orta Aziýanyň istedik devletleri bolsun. Olaryň tarihten gelýän o sistema ýa-da onluk sistemalary var. Şolar hakynda ne bir mektepde ýa ýene bir ýerde öwredilýär bize, öwredilen o zatlar şeýle gadagan. Öwredilmende de şoň ýaly onluklar dörejek olan ýerlerinde şo şertler göni ýok edýär. Yani polisiýanyň sany artmagy, her ýerde ýanky adam toplanan yerinde şolar dargatmak isleği bu hemmesi yankı nämeden gelip çykýar. Şu onluklardan gorkusundan gelip çykýar. Ne şu at ben ne şolara aýdaýyn diýdim. Ya ministerler meselesini Halmyrada has gowy düşünýär ministerler, deputatlar bir ara gelip çay içip bilen hatta. Saparaga geçen aýtdy bir minister beýlik ministriň maşynyna minip bilen o. İki adamı onlugam däl, iki adamı birleşdirip gorkýarlar bir ara gelmeýänler. Indi gorkmak bir tarapdan näme bardyr? Hiç bir aýdaly ýanky ýolbars diýeli. Ýolbars bir özünden güýçli bolan üçin men berde näme diýip näme diýip hiç kim kemsitmek üçin aýdylan zat däl. Bir ýolbars aýdaly toplanyp geçip barýan garynjadan gorkýan ýeri ýokdur. Yani ünsem bermez o zatlar bilen, işi bilen olur. Güýçli diýenim şol ýa-da güýçli deňeşdirmesine etjek bolsaňyz. Indi bular güýçli bolsa, yani bizim gözüňe getirişimiz ýalyk, bizim düşünüşimiz ýalyk ya da bize şo sahnada ýa-da görkezişler ýalyk güýçli bolsa, näme üçin iki san ministerden ya da bir 10-5 sanlyk ýanky bir sıradan vatandaşdan gorkýar. Halmyrada siz indi koşup bilersiniz. Olar sawalyn ýaşlar söz bereniň üçin ikiniziň hem aýdan pikirleriniz gaty dogry. Ol derwäis bar zatlar edilmeli zatlar da şu kun ýurdumyzyň içindäki siýasy, ykdysady we sosial durumy göz öňüne tutsak, üçin şol orluklar gaty bir derwäis we zerur çykalgy bolupdyr. Orluklar näme üçin bize gerek? Türkmende bir söz var da, yani yekenin çanı çıkmadı diye de bir adam yekelikte edebilecek bir işi yok diye anlatma verdiği şu. Yani bizim yurdumuzda 30 yılda şu rejimin halkın anını, ılımını, düşüncesini, ruhunu basıp yatırmağı neticesinde adamlar birek ınımdan hem geçtiler, birek kolluktan hem dinler diýýärler bolsak da umumy aýdanda adamlary şol hökümet dürli siyasi oýunlaryň üstü bilen birek düşman edip goýdular ýa şugulçylaryň sanyny köpertdiler. Ine şu netijesinde ahly umumy bir ynamsızlyk diýilen düşünje bar ýurdun içinde. Dogan da ynanyp bilen sebäp şol şugurlaýmasyn, goňşy ýanyna da öz syryny aýdyp bilen, ýüregindäki, kalbyndaky pikirleri paýlaşyp bilen,
Cevap aytsa sonra ol hökümete yetmek mümkün. Hökümete yetse de olaram göz edip cezalandırıp oturuyor da adamlar. Yine soňky 2 sany mysal o ýanky aýdaly bir avtotransport sürüjilerin ýol hereketini bozarlygy üçin çykaryp mecliste seredýärler. Bütün Türkmenistanyň öňüne ene 10-12 sany adam ene dik durup başyna aşağı egdirip yarım ağlamjyrap bulary ene şolary bir aňrybaz jenayet eden adam hökmüne görkezýär. Şeýdip bular halkyň gözüniň oduny alýarlar watandaşlar. Emma ol bir gaýyn inspektoryň çözmeli meselesini getirip prezidentiň öňüne hem de Türkmenistanyň meclisiniň we halk maslahatynyň öňüne, ähli kabinet ministriniň öňüne goýýarlar. Bu nähil maskarasy. Onum az gördüler, ene tüyün çıkışını yine de getirdiler. Ene yurttaky yetmezçilik, un yetmezçiliğini ene al, bilmeýän ene Patriot Soýuzynyň işgärleriniň boýuna yüklediler. Howa ol bolup biler. Ýöne şolan bar eden ogurlugy ýa jümürlügi ýurtda edilýän, şol ýanky azyk önümleriň üstünde edilýän ogurlyk müňden eder, belki milyonun bir bölegidir. Näme üçin bular esasy ogurlar ýüze çykaranakdy, üstüne böküp diňe şol ene aşağı oturan ene sklat müdiri şoňa meňdeşi. Täp halkyň gözü gorksun diýip ene oýnalýan oýun. Niyaz felenne de şol oýun oýnady. Ol ogurlyň başlygy Aýmyrady ýylyň öňüne it atanýal edip ýa bir sanak şol ýanky eden jenayeti var da maşgala zorlan eksaniýeti. Olar çykaryp atdy, halk bolary el çarpy aýna berekella bilen niyaz boldy. Soň ene lellim gelenden soň ene 7-nji ýylda 8-nji ýylda hamana bir tiryek sowdasyny tiryek keşlik ortadan aýrýan ýaly. Türmelerde şu neçeli şol sowda gidip durana, türmede oturan benniler ene onlarça tasdiklamasy var ýa subutnamasy var. Bilem ene halkyň gözüni öňüni ýa almak üçin ýa da gözüniň oduny almak üçin edilýän oýunlar. Niýasyň döwrüne başlady. Çağalary, türmeleri ekskursiýa edip başladylar. Ene seredin prezidenti ýa ene şoňa ikili geçseňiz ene boljak günüňiz ýa düşjek ýagdaýyňyz şu diýip. No bilen alıp gittiler şoňa, menem gittim. Hana. Ene görýärmi? Şeýdip 6-njy ýa 7-nji klaslardy. Çağalaryň çağalygyny ýok etdiler bular. Çağalykdan bular en atalary ene çağasyny gorkutjak. Hana milisiýa gelýär, hana polis gelýär diýip ene şeýdip şu döwürden ene çağalyň beýnesine şunu ünlediler. Indi şu güne düşdik. Näme üçin orluklar gerek? Orluklar ýani aýdyn bellep geçdi-de harby düzgünne, harby nizamda orluklar elmeden bar. Ol harby düzgünüň, harby guruluşyň diýbini tutýan orluklardyr. Indi bizim köýne türkmen dilimizde aýtsak 10 maşy, 100 maşy, 1000 maşy ýa tümen maşy şeý dip atlama bar da ozal öňkü klassifikasiýa ýerdäwrüň emesi boýunça. Emma biz de son şol Sovet döwrüne ýaş ondan soňky döwürde goşunyna bar bolanda goşunyň diýbini tutýan orluklardyr. Orluklary soň ýüzlükler dolurýar. Ýani 3 tane orluk bir wзвод, 10 sany orluk bir rota, aýdaly 30 sany orluk bir batalyon, 100 sany orluk bir polk, 1000 sany orluk ýa diviziýa, 3000 sany orluk ýa bir armiýa. Şunun düýbini kökü damary orlukdan başlaýandyr. Şu orluklar işlese, demek bütün goşun işleýär. Orluklar işlemese, 1000 sany general eline gamça alaýsyn. O hareket ýok, bolmaz. Şonun üçin bizim orluk diýänimiz halky herekete getirmek üçin. Halky bir-birine ynandyrmak üçin. Birek bilen öz ýüregindäki, kalbyndaky pikirleri paýlaşmak üçin. Hem de şu bar bolan problemany ya ara alyp maslahatlaşan düşünmezliklerin ya da bolmasa ýurdun içinde ya bir öz owasyny ýüze çykan ýagdaýyň çözgüdini tapmak üçin maslahat etmek üçin birinji şon orluklar gerek. İkinciden şu halkyň depesinden 30 ýyllap taýaklap duran hökümet bar. Şulara garşylyk görkezmek üçin hökmen gorlaw gerek de adama. Şuman ben südenekledip öňden alyp gitjek bolsa ene kemine bilen aýdyn men goňşum o palisiň elinden saklajak. Sen niýe alyp barýan o bul adam? Näme eden günäsi bar ýa etmişi bar.
Eden orada hani pavest uğradın gelsin çağırım şu tayda kanun önünde etmeli işlerini etsin ya vermeli cevabını versin. Siz ne mi gel bunu hiç bir kanun yağdaydı alıp gidiyor. Elim çöktü, gömün çöküştaydın aytmağı gerek. Yine son oğurluklar biri arka durmalı ol bir. İkinciden aydın doğru bellak geçti. O zaman bir neseyden ayttık vatandaşlar. Kemine de oğurlar çökedik kaytalap aydan yer var. Oğurluklar bir de bir gullukçu ya şu rejimden din maklu için gerek değil. Yok. Düýbünden başlasy şu oğurluklar täze Türkmenistan gurmak üçin gerek. Şu täze Türkmenistany yerden aşağıdan oğurluklardan yüzlüklerden müňlüklerden 10 müňlügi 100 müňe çykmak üçin gerek. Adamlar birak tanamaly, bilmeli, gollabaly. İslenlik saýlawda da şol bolmaly, yerli dolanışda gerek şol. Oğurluklar bolmasa vatandaşlar yerli dolanış yok. Öwrenşipdirňiz ya öwredipdirler size hökmen ýokardan ya aşgabatdan bellenen adam gelip kalkawat başlyk bolmaly ya etrap başlygy bolmaly ya welayet. Näme üçin şol adamlar siz oğurluklar, yüzlükler üýüşip öz araňyzda çykaryp ses berip saýlamalylar. Ya gerek bolsa özüňiz üýüşip ses berip şol wezipesinden aýyrmalylar. Elini ya aýagyny gyşyk basan ýagdaýynda. Ine şu maksatlar bilen esasan şu oğurluklar döredilýär. Ol bizi gorumak ya başga zady düşünler. Oğurluklar gerek bolsa watanym oğrar. Oğurluklar gerek yerine şol düýbün şu bizim urjak bolýan täze Türkmenistanyň düýbü şol fundamenti. Şonun başlanýar oğurluklar. Diňe biz diňe şu zatları ýaýbanlarlayan adamlar. Şu zatları nesihat berýär, wagt edýär, şun gerekligini size düşündirip berýär. Şo bolmasa boljak der watandaşlar. Başgaça çykalygy ýa ýol ýok. 30 ýyllap halkyň aňyny ýuwdylar. Gözüne gorku dip sardylar. Ol gorkam der, faktyst. Şuň kugun menden sorasalar kim gorkýar? Kim köp gorkýar mesela? Hökümet halktan gorkýarmy? Halk hökümetten gorkýar diýdi. Gorku hökümet tarapyndan. O näse güýçlidir sizin gorkuňyzda. Sizde gorku ýok, sizin şol aňyrdan galan bir teskinmäňiz bardyr. Ol gorkdan. Indi sizin ýetjek derejeňizde şol hökümet ýetirdi, ýitirjek zadyny hemmesini ýitirdiňiz. Indi watan ýok esasında, watanyň içinde galyp çağalaňyz hem ýok, en atalaňyz hem ýok, görmegen miýetlerden, hani olar öz ýemesini açyk aýdyn otylar. Şundan dogrudur netije çykyp hereket etmemiz gerek. Hereketiň başlangyjy her bir adam, men ýoldaşlarym meni oturup maslahat edýär. Ya meselem gurucu meclisimizde başga ýerde Türkmenistanyň içi daşy bilen şolar oğurluk bolmasa 8lik, 20lik, 30lik. Olanyň arkasynda hersiniň 10-dan 15-den doganarlyş bar, dosýar bar. Biz eýem oğurlarça müň adam ýurduň içinde de daşyny da belki 100 müňlerçedir. Olaryň herekete taýýar. Ýöne ýeke zat bizde şu mesele hem adam taýýarmy bir günde döwletiň baş welayetinden galjakmy? Bir ikinciden men görüşüme göre häzir şu Orsiýet bilen Putin ýagdaý bir gara ýeten güni şol meselesi çözülen gün bir aýyň dowamyny bizim Türkmenistanyň meselesi çözüläýmellik düşündüm. Ýöne şoňa bizim taýýarlygymyz barmy, ýokmy? Ene gelin şo barada da ene öz ara pikir alşaýlyk watandaşlar. Size de şu şonu aýtjak boldy. Tawar. No. Son şu taýda bir soralar elbetde umuman jemläp aýdanda ýanky näme getirjek, näme halmyrada da jogabyny berdi aslında. Ýene şonu täzeden aýdan şoňa jogap bolsun. Ine onluklar pikir etmäň, 10 sany, 1 sany 10 däl. Olar müňlerçe, 100 müňlerçe onluk bar. Netijesinde munyň milyonlar bolýar, ýa-ni umumy halk bolýar. Umumy halk bolýar, maksat şol. Ýöne bu taýda daş döreňiz, tanış bilişiňiz bilen bilelikde hereket edýäňiz. Mysal üçin aýdaly hereket başlady, ýa-da uruş başlady diýelim. Hakyky manyda, ýa uruş gidibem dur aslında. Ýöne o ýaraly uruş başlady. O nädip goranjak? Ýa-da nädip hüjüm etjek? Da internetten kesti diýelim. Gorkuşuna sebäp hereket başlandy. Nädip o hereket edilýär? Internet bolmasa habarlaşyk nädip bolmaly?
onlukların içine o gömülen ya da kurulan, kurnalan diyeli sisteme göre ya öz baştak yankı internet nemesinden terminologiyalarını ulansak offline ulanmayandır. Yankı neme etmeldikleri her bir adam aklında var. O adam bir bilye tanıya, sonra hareket edip bilye. Sonra çelle. Yani her bir onduğum edil çoğunun yağlak olya. Umuman onlukların gücü şu taydadır. Onluklarsız bolar mı deyip sorasanız onluklarsız bolmaz. Bu taydaki görüş kime karşı alınıp barlayanlığı nemede. Bir taraftan buna düşünmeyen cahil ve kellelerinden bolyan ve bir giden polisiye var, prokurorlar var, yine beylekler var çoğuna benzeş. Ministerlerim var içine giriyor şunun. Bunların hem ecesinin ama kellesi gidecek eğer şu hareket başlasa. Son bunlar özünü korumakçı olur. Yani bunlar ama halka karşı çıkıp o kimi koruyalar. Yani hıram fiyalak nemelere koruyalar. Gelmişekleri. Şonun için şolara karşı uruşmalı bolan yağdayında ve yani onlukları kazanacaktır yani şu onluk sisteması kazanacaktır. Ama tarafa yarar verip bilmeye bu içinden alınan nemedir. Yarar verme mümkünçülüğü yok. Yani karşısına çıkacak yani halkın gücünün möçörünü ölçep bilen oklar entegem şu vakta çelliğin. Bizim halkı köçeye çağıramız yok. Giyece gündüz yani çağıramız yok diyende bu en ulu derecesine yetmeli ulalıp bütünleşmeli yani halk şu sistemanı tazelemeliğine, hıramfları yok etmeliğine düşünmelidir. Yani şu yağdayda yani çıkacak halkın gücünün nämediğini entegem o keskitlap bilen oklar. Şonun için yani keskitlap bilen ok deyende o polis ya da beyleklerim halkın hatarına koşulup gitmek mümkün de son yarağı kime vermeli diyen yağday var. Son halkam yarağı tapma mümkünçülüğü var da bir taraftan hem. Halkın elinde yarağı olsa polis ya da halkın tarafına geçse elindeki yarağı ile onların işi gaydı ya. Şonun yağlı bir yağday var bu tayda iyilleşler. Şonun için onluklar katı möhümdür. Hep mezatı keskitleyecek yani belli bir vakıttan son urş yağdayına girilenden son diyeyim. Onluklar hem mezatı keskitleyecektir. Neme o yurda girilip bir sisteme getirilýänçe onluklar hem mezatı keskitleyecektir. Şonun yağlı bir yağday var yani İyileşler yani kime karşı görüşeceğimizi bilmeli. Onluk olup kime karşı görüşeceğiz? Yani Kurban Ulu'ya karşı mı ya da Kurban Ulu bu tayda oyuncak mı? Diyle soramalı. Sonra hıramuflar diyen bir belalar vardı o tayda. Kurban Ulu'nun kellesi işleyen o kellesi işleyen adam aydım kıyırıp maskara olur mu bütün dünya? O zaman aydımlar hem oğurluk onu oğurlap aydım getirip beriptirler ona ayttıryalar. Aydım aytmasa da tayağı yiyen olmalı. Yani nemeler urya ol katı neme çungur mesele. Yani bilin Kurban Ulu yaranok bu işlere bolanok ve kellesi hem işleyenoktur. Şonun için ulanyalar. Niyazfın hem kellesi işleyenok diyor. Yani Niyazfın nahilde olsa bir azrak öz diyenli olmalı. Şonun için bunların maaşı şişmedi. Niyazıf bilen yani hıramufların, açırtsovların. Umuman şu Ors Kremlin'in maaşı şişmedi. Akıllı olmasa da çalaca bir yerde neme olan olmalı. Ters gelen yerleri olmalı. Sonra onu ayırdılar. Hakiki samsığı taptılar. Yani 100% samsık değilseler 200%'lığına tap koydular da bu yazı. Yani 100 olmaya bize 200% gerek yani.
Tayağı ise korkar ýaly. Aýdym aýt diýsek aýdym aýtar ýaly. Diýip ýa-ni aklyňyza gelip biljek ähli samsyklykları eder ýaly bir näme. Ha bu bir tarapdan hem ýa-ni bugün aýdym bilen hem gürrüň etdik-de. Türkmenistan'ı yani Türkmenistan'daki yaşayan adamların dünya öňündäki awraýyny şul neme bilen düşürýärler diýip bir gurrun etdik de. Yani Gurbanguli her türlü o maskarawaz bir hereketlerini ettirdip soň o taýda da Türkmenistanyň awraýy düşýär dünýäde. Pikredin aýdym aýdyp ödem bolar bolmaz hereket edip aýdym aýdýar-da. Aýdýan aýdymlar hem bir ityanlaktan ve kanyalı oğurluk nemeler aýdýar. Yani bu bizim awraýymyzy dünýäde gaçyrdylar. Nira barsaň ay sizinki aýdym aýdýar diýilen ýalyk neme bilen köp garşylaşansynızdyr. Şol ýaly ýagdaý bar. Şonuň üçin bizim göreşimiz Gurbangulaga garşy däl, Gurbanguli bir kukladyr, özem samsyk kukladyr. Edýän işiniň hiç bir zatyna düşünen okdur. Düşünme mümkinçiligi hem ýokdur. Ona belli bir nemeler berilendir. Ýöne şonuň ýaly onuň bu iş Gurbanguldan has uludur. Gurbangulynyň nemesine aşýandyr. Bu iş o hramlardan, jadanlardan, açyr sowlardan neme diýär, geçýär. Şonuň üçin bizim onluklarymyzyň hem göreşi şu gelmişek teröristlere garşy bolmaly. Olara hyzmat edip beren teröristler däl. Yani polis diýdik, prokuror diýdik, bularyň hem hemmejesi terörist nemesindedir. Ýurda barılan wagty, söbeş çykan wagty diýeli aýdaly, uruş çykdy diýeli. Uruş çykan wagty şu entegem şu teröristlik nemesini dowam etse, mysal üçin polis bolmagyna diýeli goşa tyrnak içinde dowam etse, bizim gözümüzün öňünde teröristdir. Bular hökmen suratda cezalandyrmalydyr. Birinji cezalandyrjagam olary onluklardyr. Birinji cezalandyrmaly şolary onluklardyr. Terörist görülen yerinde öldürilýändir. Yani atyp alınýar-da terörist diýilen zat. Yesir edilmek üçin neme bilmedim, onýan zatlar edilmeýär. Yani dir almak barada. Eger belki yani dir gerek bolsa ve alınar ýöne gerekme. Yani şol yani polisler bize dir gerekme. Teröristler. Ve şonuň ýaly bir giden soralar çykýar. Ine o onluklarym o yani gelmişek teröristler onluklardan gorkýar diýilmeginiň asıl sebäbi şoldur. Tamam. Şonuň ýaly o ýyldaşlar da meniň aýtjak demem. Halmyrada aýdyň siz näme diýäňiz? Menem bir nemelere seretsem. Gasa doğru belli geçtim keminet. Bizim büyük maksatnamamızı öz öňümde tutýan maksatlarymyzy nesen aýdynlatlandyrma bar. Ýene de bar bir toporda diýen hemme zady halka da gönü aýdyp bolanak da ýöne esasy da şu orluklaryň öz etmeli işleri var, öz borçlarym bar da biz näme aýdýar şonu halk gatnaşmasa ýene de täzeden diktatura boljak da biz şu mesele Gurbangulyn aýyrmakda däl, mesele şoň ornuny täze sistemany oturtmakda. Biz bir adamyň ýa bir hökümetiň garşysyna göreşende şolaryň ornaşdyran ideologiýasynyň garşysyna, şolaryň ornaşdyran siýasatynyň garşysyna, şolaryň diýen Gurbangulyn kadar ol bir gurjak niýazym şodur. Ýöne kastumly ýöne aňyrsyna zat ýok, ýeňsesinde oturan ýa-ni gurjak göredüjiler bar, göze görünmän oturanlar. Ine mesele şu taýdy. Biz şolardan diýilmeli, şolardan diýilmasa bize boljak gal watandaşlar. Esasy gurjagy ýöredýänem ine ýa-ni Orsiýet Federasiýasy, Kreml ýa-da Orsiýetyň hökümeti, onuň ýol başçysy Vladimir Putin. Onun öňýany biz aýdyp geldik näçe edip 1881-nji ýyldan bäri şol Türkmeniň topragy basyp alynandan soň Türkmeniň baýlygy, ruhy baýlygy, maddi material baýlygy,
käsi yurdun daşına çıkarıldı, käsi yurdun içine basılıp yatırıldı ruhu. O adamlar yok edildi. Gör bak 100 miňlerçe adam ana kärizlere, oýlara taşlanyp öldürildi. Bu zatlaryň entek emesi bor, ýyzarlanmasam bor. Bu zatlaryň hemmesini arhivden galdyrmaly bol, halka azı hakykata aýtmaly bor, watandaşlyk. Biz şu zatlary etmesek bize gelecek yok. Ýöne şu oğulluklar kendini katı doğrap bellap geçti de katı doğru şu tayda oğullukların oynayacak rolü esası rol. Şu fundament şu taydan başlanıyor. Oğulluklar işlese demek bizde Täze Türkmenistan'ın düýbüni tutmagy düýbü nämeden ibaret? Yerli dolanyrysdan, yerli häkimetden ibaret. Biz ol Aşgabatdan ya hökümetden ibaretda yerli häkimet, yerli oba sebep diýeniz ya ne bilemek şu näme diýip Arçyn diýip at berýärler. Arçynlyk bor. Mesela aýdýar trap bor, ilçe bor, ne täze dakylýan atlamyzy. Muň sany köpeljek. Ozal 5 velayet diýilen bolsa, indi biz 13-14 administrativ bölüge bölünjek. Şolaryň yerli dolanyrşy şu zatlary berja ya üçin etmeli bor. Şulara da gözekçilik etjek, iň aşagdaky gözekçilik etmeli guramy, jemgyýetçilik guramy, öz jemgyýetçilik halkyň öz guramasy şol siziň döretjek oğulluklarynız. Ol oğulluklar atadan oğlu dostan yeni beyleke şeydi çok oğullukların sistemati işlese adamlar birbirinden başlaça yaşar. Şu an Avrupa'da bizim şimdi yani oğulluklar yok. Bunlarda ya millet var. Şu oğullukların daşını cemlen bunlar ya millet dörediklerler. Bu tayda kıyışık sistemi oturdup bolacak galiba. Hem sistemi işlettir. Bir döwür şu oğullukların esasını canını ortak koyan adamların eden tagarlatı esasını şu sisteme kurulupdur. Şu sistemin hözürünü şuun kuğun yaşap gören adamlar görüyor. Men aýdar takmiren 30 ýyl Ýewropa'da yaşap otyp, ýöne şu soňky neslin şol siýasat barada ya tertip düzgün barada giýerden artykmys ýemesi ýok. Ýöne şol bir döwür ýoly goýulandy, ösdürýärler. Döwrüň talabyna laýyk. Şuun kuguna laýyk, ya ertek kuguna gerek zatlary öňünden görüp, şonu eýen tertibe girdiýär. Bizde hiç zat ýok. Yok bizde. Bizde gaýtan halkyň deň ýarsynyň köpüsini bölüp çykaryp ýurtdan zynıp goýberdiler. Ölüm şotaýdy. Mundan beter bize nähil sapak gerek halk adamlar, watandaşlar. Edip ölçüm şu diýip ýok ýerden öz başyna saýlaw döredip bir ala samsyk oğlunu getirip beni öz kürsüsine oturtdy oğlum lellim. Atalogul bir-birine ursat doğruya. Bana ursat verin. Yani zahmet ursatyna çykmagy, näme etmägi. Bu bir absurd teatr. Bu dälhany hakykatdan watandaşlar bir akylly adamyň kellesini, düýüşine de girjek zatlar der bolup duran zatlar. Daşyndan sereden de hopup deputasyony ýa. Nenen edip siz watandaşlar 30 ýyllap şu rejime ağırlanıp ýaçydak geldiniz. Inni bolly, besser, yeterli. Şu oğulluklar diýýänmi? Gerek bolsa eli ýaragly, gerek bolsa ılımy bilen, bilimi bilen, huzuru bilen ýöne hereket etmeli. Inni bolly ýatmakdan inni peýda ýok. Gaflat uykusynyň oýuny. Dige herekete bereket. Hereket etmesek hiç zat ýok. Olar özlere konstitusiýan bir döwür aýak aşagyny taşladylar. Halkın, yani bizim şu konstitusiyada görkezdilen maddeleri tabin bolun diýip saklajak bolýarlar da halky. Ýöne şol konstitusiyada kanunlarda görkezdilen hak hukuklar peýdalan diýip bir ýerde aýtdym şular. Bir ýerde aýdym 30 ýylda. Ýok. Diňe şol kanuny, olum Jenaýat kodeksini ullanýarlar. Şeýtseňiz aýaňyzga ýyşyk bassaňyz 10 ýyl türme, ana aýdyp dur, şu buhan köçörekden köp nan alsaňyz 10 mästutda basşyp. Niýede tapylan bar? Haýda konstitusiýada, haýda kanunda bar. Ýok. Sizem şu zatlary eşitip görüp tabin bolýan. Diýmek, olar aýdýar, onu pikir edýär. Şu halk kul bolmaga taýýar. Bizem şonu diýär. Emma halkyň özüne de ýeke gezek soramyz bar da, siz kul bolup ýaşamaga razy.
Vatansız kalmağa razıyım. Yaşap ýöre dünýäde görün seredin. Sigarlarda döwlet barmy? Ýok. 80 milyon Uygurlarda döwlet barmy? Ýok. Türkler 3-4 döwletde yaşap, Kürtler. Olarda döwlet barmy? Ýok. Türkmeniň döwletsiz galarsynda. Näme Irakda Türkmenlerde döwlet barmy öz başyna? Ya haýsy döwletde Türkmenlerde öz başyna döwlet bar ya awtonomi? Hiç tat ýok. Ady bardyr, ýöne döwleti ýokdur. Yer ýüzünde Türkmeni ikrar edilen ýeke döwlet Türkmenistanyň. Şonu gorap saklap bilmejek bolsak, onu bizim Türkmen dälir. Ine mesele şu taýdy. Onu gaty görmem, onu o özüňize ýokşam görmem, aýna öňünde durumda özüňize soraw ber. Men kim we nerede durun, haýsy tarapda? Näme etmeli? Janym ortağa goýup biljekmi? Watanym üçin ya da ýok. Ine mesele şu şeýledir. Adamlar köpemde. O garlyn zat, o gorky, ürki, ilimde çağanma, dogan garnaşlym var. Biz näme yerden ýeke çykdykmy? Watandaşlar. Näme üçin ituruşduran ýaly bir topar adam garadan seredip oturmaly. Şu soragym bar da ortada. İgenç ýok barda. Hiç absolut. Ýöne soraw bar. Siz şu watan düzeldilen bolsa biz hem düzeldirdi bir de. Ine otura ýalmada. Ilmi, bilimi ýeterlik ýaşlar. Ýöne şular öz talantyny ýurdun içinde ornaşdyrmak üçin ýol açmak gerek, ýol açmak gerek. Hiç sormanyny şonu edin. Özüňiz dolandyrmajagyň bolsaňyz ýurdy. Bir täze nesile, ýaş nesile ýol açyp beriňe. Bizi öz döwrümizde ettirmediler. Sizi öz döwrüňizde ettirmediler. Inni bir ýaşlara bir ýol açalyň. Bulara da inni doğduk çavuracak bolsak, ya Türkmen kümsüklerimizi etcek bolsak, yurt yok bize. Şonu bilip koyun, ben şonu aydayım. Sağ ol. Halmurada hem yerden girdiniz. Şu an yankı kanunçuluk meselesi veya konstitüsiyon meselesine azak geçtiğinizde ayak altına alıyorlar deyip. Şimdi o aslında ösen devletlerde ya da ösen devletler şu an dünyada var mı da en aydan manında ösen devlet diyelim. Medeniyetli devletlerde kanunu depelemek. Kanun demek aslında bir özara ılalaşıktır. Özara ılalaşığı kim bozuk bilye? Vahşi adam bozuk bilye. Şoň üçin yani berde bir ahlak vardır. Kanunu bozmayanın sebebi şoldur. Bozmayanlıkların sebebi şoldur. Ahlak prinsipleri olan için kanunu bozuk bilen o sebebi yönök bir zat hayvanları toplap yine bir 70 tane sığırı toplap siz şundan sonra şeykeniz deyip bir tertip düzün ya da bir öz arasında bir yani ılalaşık getirip berende şolan haýsy bir şoňa seretjek değil. Birinci pursatda bozýarlar. Sebebi ahlak yok, akıl yok, ihsat yok. Adam değil, yani hayvan olan için işlenen. Şimdi Türkmenistan'da da şoň ýalyk ýokary wezipelerine kemin aýdyk de Türkmenin awraýyny açyrýardydy. Prezident şoň ýalyk edip otyr. Yani bunu perovada aýdanda biz adam değil diýdi. Sebebi adam ulalaşyklar bilen ýaşaýar. Yine kompüter diýär, hem adam şoňa kompüter diýär, bu bir ulalaşykdyr. Bolmasa ona kompüter däldäni aýdaly yankı bir başka bir zat diýip bilerse, misal üçin gravitasiýa diýip bilerse kompütere ve hem adam şoňa ulalaşsa, şol sözü gravitasiýa diýmeýär, şoňa ady gravitasiýa bolar. Ýöne hiç kim bozan ola, indi bozup görün şonu. Yine bu ulalaşygy bozup görün. Kompütere alma diýin, suwa yankı demir diýin, pişige de bilmem krasovka diýin. Size näme diýerler? Däli diýerler. Sen ulalaşygy bozýaňyz, o taýda sizin o başka diýen işiniz ýok. Ulalaşygy bozanyňyz üçin şey hikaýeler. Indi konstitusiýada şoň ýalyk bir ulalaşykdyr, ýöne şoň şoldugyny düşünýän adam ýok ýa-da bilýän adam ýok. Ýöne arkadakylar bilýär, o sahnaň arkasyndakylar bilýär. Şoň üçin aýdaly siz Fransiýadan häzir bir 10-15 kişi olup Fransiyada yaşayan olan ve vatandaşı diyelim. 10-15 tane Fransiyan vatandaşı dünyanın istendeki yerinde istendeki kuruluşuna varıp kapısını kalkıp bir zat diyen ve atışolar dinlenyendir. Sebebi Fransiya'nı tanıyalar. Edil şoňalyk Türkmenistan'ı tanıyalar. Yani sen Türkmen olup bir yerin varıp kapısını kalkan o atın, nereden? Türkmenistan'dan seyrettiğerler. Ne var? Aytmaydık veren prezidentin var. O ministerlerine sesem çıkan yok yalık, yöne bir
hukuklayalıp yani görmüşem şoňalyk o hukukluluğu belli de dursun. Bir söz çıkıp aydan yeri var mı? Misal için yine dünyada yankı koronavirus gelendir. Hem evde globalne Türkmenistan'da haysi sağlık ministri var olsa şu tayda ya da sağlığı seyretkende kuruluş var olsa şu azalarından biri çıkıp ekranda çıkış etti. Ya da ne etmelidiğini ayıttı. Hiç kim aydan o? Afganistan'da olan meseleler yani uruş olya, yene olya. Hem için Türkmenistan'ı korumak ministri diyen bir vezife yok mu Kavutay'da? Hem için çıkıp şu hakkında ifsada ayıp bilen o. Yok yani bu demek bizim yani dilimiz hem yok ediptirler. Gürleşemiz yok biz aslında. Gürleşen yalıdır. Yani gürleşemiz yok. 100 yıldan beri ses çıkan yok hiçbir yerden. O gürleşmek demek yaatılan sözleri aytmak gürleşmek demek değil. Ya da havarlaşmak için gürleşmek. Aydalı itler pişikler hem öz arasında gürleşe ya da möcekler var ya da kızıl itler değil hem dile bilem yok yani grup olup avavlan atış onlar öz arasında havarlaşıyorlar ve 200-300 ben yanlış yani biliyorum 200-300 yağlık söz ulan yağlar birbiriyle havarlaşan. Mesela şol gerek diye de şol avlanış şekline seredip şol yağlık havarlaşa birbiriyle. Bizim dilidine havarlaşmak için ulan yası. Näli oňat nirde aştaydı. Näme täzelik şu täzelik. Bu demek havarlaşmak demek. Ýöne birleşmek, pikir alış çalışy ýok. Yani kim pikirini aýdyp bilýär bir ýerde. Bir sana pikir aýdan adam aýdyň, şula adam pikirini aýtdy. 30 ýyl Türkmenistan telewizion. Ol elbetde daşynda aýtdandyrlar. Aýdylýar ol men Türkmenistanyň içi we hemme adama yetişer ýalyk ýa. Ýekece muallim aýdy, şu muallim kitaptan daşary kitapta şey edip yazıptır diye noktanı muallim ol. Öğretmek için bir adam. Öz pikirini, yani şahsı, öz orijinal pikirini aydıp bildi. Qaysı bir nämesinde ne çağalar aytkandır olam. Yanlışmasam bir 10-15 yaşa çelini aydıp bildi. Hatta 8-10 arasına çelini öz pikirini aydıp bilýän çağadır. Sebebi ol entek yankı galowun içine girizlen nokta. Entek mektep programmasından geçen son olarak pikirini aydıp bilmeyen. Şoňa çelini çağa pikirini aydıp bilýär. Sonra o öýrendir ona näme bu näme üçin diýip soraýandyr. Şeýle bolsa bolanok mu diýendir. Özüne öz boluşlu orijinal ýene pikir şonda bardyr, çağda bardyr. Ondan soň şonu ýitirýärler. Pikiri ýok, pikirini aydyp bilen ol. Diňe habarlaşyp bilýär, edil haýwan ýaly. Dili eger sen diňe habarlaşmak üçin ulanýan bolsaň, ol sen adam diýen suwutnama beren okda. Sen haýwanlaryň habarlaşýanlygyny bilýärsiň. Suwut edilen. Hatta dilfinler var, onlar has näme bu meselede, havarlaşmak meselesinde. Başka hile bir sisteması var onların. Inde yankı onluklarda yine näme etmeli, onluklarda men o yaralı meselesine gelmeden yine onluklarda siz pikirinizi aydıp bilecek bir sferanız olmalı. Biz şunu öğrenmeli. Bu zatlar gerek de näme peydası var diyersiniz. Ýöne şo bolmanam hiç adam edip bilmeýäs. Yani pikirini aydyp bilmeýän olsun. Şu onluklarda başlayan pikirin birinci döredip bilmeli, şu taýda pikirini aydyp bilmeli ve şuna ýadyňyzdan çıkarmaň. Sizin pikirinize garşan pikir bolup biler ve şoňa da öwrenişmelidir. 70 ýyl, ondan soň 30 ýyl boşaly näçe 100 ýyl boldu. 100 ýyldan bäri, hatta geçden 100 ýyl. 100 ýyldan bäri biz bir pikir aydyp şoň garşysynda da bir pikir gören türkmen däle. Oňa kommunistler ýanky geldi, hemme halklar dowandyrdydy. Garşy pikir näme gördüňiz? Gelýär ýanky Marx bilen beýleki Engels mi? Olar öwrenýän, ýöne olan garşysynda näme pikir bar? Yani mene bu zatlar bir dälixana meňzetken, näme üçin dälixana meňzetken? Biz däli diýjekde, ýöne biz hakyky dälixanada ýaşaýas 100 ýyldan bäri. Sebäbi gürleşemiz o. Dälixanada da gürleşýän ýokdur. Gürleşjek bolup göräýin, şu dälixana var biri bilen. Düşünüş bilmeýänizde. Bizde de edil şol zat var. Gürleşmek diýmek ine Halmyrada aýtýar, ine şu alma diýe peýdaly diýe. Menem aýtýan ýok, alma ziýanly diýe. Ve öz aramızda soň bir orta näme gelýär. Şu orta noktadan gelýär diýelim. Ine ol gürleşmek diýmekdir. Yani Almyrada alma peýdaly diýse, menem alma peýdaly diýsem, hawa onda gürleşmek näme gerek bize? Baştan başlap gürleşmek näme gerek?
Yine onlukların etmeli işem yenen bir nämesi men beylik tarapyndan seretdiýän häzir. Diňe ol ýaraglanma, hüjüm etme, gorunma meselelerinden başlarda birleşmäni öwrenmek. Ol ýa bilim sistemalaryna seredip görüň watandaşlar, islendik döwletiň, ýani döwlet diýende hakyky döwletler bardyr. İçinde adamın gymmatyny bilmeýän döwletler bardyr we edýän işleri bilen dünýä tanalýan döwletler bardyr. Ya da tarihte ine Rim alıp bilersiniz. Grekler alıp bilersiniz. Tarihi Grek, öyle şu wagt Grekler diýemem. Şolardan başlap eýem ýa-ni öwredilende, çağa yetiştirilende ya da adam yetiştirmek üçin şol döwletleri näme edilýändir? Söz öwredilýändir. Çağalara söz öwredilýändir. Misal üçin çağalar döwlet sözüne eşitýär, döwlet hawa döwlet olam döwlet diýip ulanyp gidiberýär. Ýöne entek beyin çözen o döwletin näme diýini. Täze görülen ok, el bilen tutulan ok. Şoň üçin ol sözler hakynda ine bu söz şunun manany berýär. Ýöne o manadan daşary ine şu manasy var, ine şu manasy var diýip çağalypdan sözler öwredilýär. Bu bilim sistemalarynda gatken döwletlerde bardyr. Ine esasen ýa-ni kaysam bolsa bir täze bir teknologiýany döretýän döwletler ýa-da adamlar bardyr. Şolan okan sistemalarına seredip görüň çağalypdan söz öwredilýändir. Sen sözü bilmän birleşmek diýen zat bilemek näçe derece mümkin. Yani onluklar bilen şonam östürüp bilýäs-de. Ýani dilimiz östürüp bilýäs we öwrenişip bilýäs, birleşip bilýäs. Näme üçin hiç kim soranok, näme üçin Türkmenistanda ine sähel bir gaýsam bolsa bir problema üçin goňşy bilen goňşy öz arasyny uruşup gör, ýani dogan bilen dogan uruşup gör diýär. Uruş edýärler-de. Birleşip bilen oklarsa. Sebebi birleşip bilen oklar. Söz diňe habarlaşmak üçin var. Problema çözmek üçin entek birleşen ya da problema çözýän dil ýok. Indi diller var adaýda. Türkmen diliniň islendik dili. Mesela üçün medisina dili diýip bir dil vardır. Häzir aýdaly men türkçe bilýän, ýöne türkçe medisina kitabyny alyp okasam hiç adam düşünmän. Hiç zat düşünüp bilmem mümkinçiligim ýok. Ondan soň ýuridiski dil vardır, diplomatiýanyň öz dili vardır, sportyň öz dili vardır. Hatta onu ýa-ni terjime edýän spesialistler ya da hünerler vardır, terjimeçiler. Aýdaly medisina terjimeçisi, sport terjimeçisi, siyasi ýa-ni diplomatiya, ondan soň turist, ýene şoň ýalyp terjimeçileriň bölümleri vardır. Aýry-aýry ol medisinada terjimeçilik edip bilen adam gidip sportda terjimeçilik edip bilmeýär, mümkinçilik edip biler, ýöne birazjyk taýýarlanmaly, olar öz wagtyny aýyrmaly bolar şoň üçin. Indi Türkmende de ýa-ni habarlaşmak üçin dil var, ýöne problema çözmek üçin dil ýok. Şoň üçin uruş bolýar. Men özüm şaýat boldum. İki tarapam kemine halmyrada. İki tarapam şol bir zada aýtdy ýene su diýe şutak akyp gelýär diýe. İkisem şonu aýtdy ýöne ikisem uruşet diýe şoň üstünde. Sebebi ulanýan sözleri we sözlemleri başga düşünüşip bilen oklar bir-birine. Ýöne ikisem şol bir zada aýtdy. Ýene su akyp gelýär diýe ikisem. Yani bu diýmek näme diýmek? Birleşip bilemiz ok diýmek. Yani siz pikir etdiňiz ýene Türkmenistanda problema aýdaly ýa-ni bolýa terroristler var, döräpdir şol terrorist topor ýa-ni döreýär we halky ezýär. Indi berde sorag çykýar. Halky ezýärmi ýa halk özlerini ezdirýärmi diýen sorag var. Halky ezmäne güýji ýetmelimi şolaryň? Ýetýärmi? Olam barda. Ya da belki halk olary ezýändir. Halk belki özüni ezdirýändir. Sebebi entek birleşmäni hem öwrenmändir. O zatlarım ýörit edilýär, ýöne bahana der. Bahana mysal üçin men aýagym döwüldi, hawa men ugap bilemok diýip otursaň oturarsyň. Ýöne oýlaýan bir aýagym bilen bolsa-da bir hereket etdiň diýsen edem bilýän. Yani bir näme var, men ýadyma düşen o yazıcısı kim nämesi, kim belki tanamam kitapda ýalnysmasam okan yerimde bir näme geçýär-de. Dozakda bolup bilersin diye, o dozakda bolup bilersin, ýöne sen diye öňe gitmeni dowam et diýe. Bolsam olupsun dozakda diye, bahana däl bu diye. Yani adam ölüpdir, dozakda düşüpdir şonda da diye, ölseňem diye dowam et diye. Yani men ine şu onluklarda ine şol düşünjänem bir özümüze näme etmeli ulyas vatandaşlar gerek der. Ay men bular basyş et halky şey etdi. Hawa ruhsat berdik diýmeli.
Yani soramam yanlış koyas. Ne için ruhsat veriyorsun? Ya da basış et ya böyle ya basış var üstünde yöne mençol basış olsa da şuna karamazdan hareket edeceksin. Yani otursana oturacak belli zaten o. Yani o korku meselesinden hamurada şu korkuyla neyse korku salsalar ama yine onluklar korkunu böyle çözüyor da görünüp durur. Yani onu hatta düşündük ama merakta. Onluklar dören yerinde görüyoruz onlukların hareketleri yani başka hiledir. Büyüğünden başka hiledir. Ha, yurdun içinde. Sebebi Yurdun içinde de. ama yurdun içinde de şoňalyk onlukların bolan yerinde yani komşular yeneler öyle olar kendi bir polisiyadan ya da beýlekiden çekinip duran gaýtyn çok gelsin kanıteşikler diýeri. Gelmez mi ki diýeri. Yani sebebi olar hem etmeli işini bilýär bu ýöne köy bir näme gorku meselesi. Soňra bir adamda gorku elbette yani aklın üstüne geçip bilýär gorku tabii bir zattır, elbet bir zat değildir. Elbet kaçan da aklın önüne geçen yağdayın elbet. Yani sen aklını korku basyan olsa onda sen ne ol elbet zattır. Doğru. Yani onlukları dören yağdayında bir adam dedip biliydi o. Psikolojik tarafını ama öğrenip bilirsiniz eğer psikolojiyle ızıklanan olsanız o korku aklı kaçan basıp bilýär, kaçan da yeki özün olan var. Korku basıp bilýär köp halatında aklını basya da yani logika yok bolýar gorkuyla refleksler bilen ýa-da haýwanyalyk da bir zat görse gaçyp özüni gorup näme etjek bolup oňa netijesinde özüne ziýan berýändir. Ýine näme de şoňalyk. Onluk näme etjek? Ýanky gorku akly basmany tutýar. Ýene onluklar gorkup bilýär, ýöne hiç haçan o gorku aklynyň üstüne geçmez. O onluğun içindäki aklyn ýa-da düşünjeň üstüne geçip bilmeýär. Bağıştan birazcık uzayla oldu. Ya şu yankı bir iyileşme soraptır da ya da yazıptır. Murat Mutadı. Onluklar haçan grup başlayası, onlukları biz eyyem bir yıldan gowrak oldu. Onu grup başlamak diýende biz aýtdyk gurulýa däl, bu onluklar barty. Biz gördük bu onlukları. Görenden soň biz şona bir dillendirme nemesine geçtik. Yani karanlık değildi. Dillendirmek diýmek, yani adyny goýmak diýmek. Bu zadyň hasam awa çalt öğrenmegine we ýaýramagına sebäp bolýar. Yani ýurdun içinde de bardy bu onluklar, hem daşynda da bardy bu. Öz-özünden dören zatlar. Ine garyndaşlar o şu taýda bile işleşýänler hemmesi bilelikde yani oturup videoları görüp pikirlenip pikir alşyerş edip neme edip soň ne jaň edýärler biz gatkan gördük öýün içinde. Köpçülik bolup ýygnak geçiren yerlerimiz kände Türkmenistanyň içinde ýa-da WhatsApp'tan kamera arkaly ýa-da Imo'dan kamera arkaly biz gatkan nemeler geçdik geçýäsem şo zatlar ine onluklar biz öýün içini gören wagtymız ondan hem köp adam bardy. Yani çağasam bar, ayalam, erkeğim hemme demesinden bar, yaşulsam bar. Oturup gurrun ediyası, o sonra ýalyr. Yine şonuň ýaly işler alınıp barlya. Ve şolarda yani korku diýilen zat, o ýitdiýä, näme üçin ýitdiýä? Korku öwredilen zat türkmenlere. Korkmak öwredilendir. Sesini çıkarma ýa-da goşuluşma diýip yani sesini çıkarmaly däl, hawa goşulmaly däl bolsa diýmek howply diýilen bir neme eýe bolýar da düşünje adam zat. Soň gürleşip başlan soň o siýasat näme gurrun edýän bu işin içine girenden soň has başgaça gelip başlaýar bu zatlar. Yani siyasata koşulmaktan has aňsat we içinde durmak näme diýeli bir hil gyzykly bolýar da. Yani siyasatda bolmak gyzykly bir zat. Näme aýdyp bereyim, şu hamara da başlan siz söz alacaksınız. Näme var? Şu gorku meselesini ine nädip oturtýarlar, siyasata goşulsaň ona hiç kaçan Türkmenistanda şu siyasata goşulan üçin türmäge basyldy diýip suut olan däldir. Ya da suut edilen ýagdaýynda da halka görkezlen däldir. Ýöne ine şu oýunu oýnaýarlar 30 ýyldan beri. Bir adam alýarlar, onu siyasata getirýärler, aýdalyk wezipesi bilen ministr eçeline gelýär, ministr bolan soň türmäge basylýar. Yani gorkyny yekece bir sanaty
Türkmenistan içinde 30 yılın içinde elbette vardır. Yani ulu bir maçtaplı yankı siyasete karşı durup bir izi giderli aydalı her 3 yıldan bir qaytalanıp duran yine siyasete karşı ayaklanıp çok Türkmenistan'da yürütülen siyasete karşı bir ayaklanma olup sonra şolara araçsalanan yere ya da basış şoňalyk bir zat bolan däldir. Bulan edýän ýanky nämesi? Görkezme esbab ýalyk edip görkezýän zady näme? Ministr wezipesine getirýärler, gaýsam bolsa bir adamy. Soňra ol adamy türmäge basýarlar, ekrandan ağladyp, ýenedip, saçyny syryp, çeýikdirip görkezýärler, ýa halka korkusyn ýa. Bütün oğurlugam şol eden ýaly hamaly. Oğurlugam ine şol oğurlapdyr, ýenedipdir, ýa suudu näli geçti hiç kim bilen o sebäbi berde oğurluk meselesi olsa nerden diye devletten oğurluk diye. Devlet hem halk diýmek, halktan oğurlapdyr. Onda sen o suudunu hem halka görkezek, halkyna bir zat oğurlapdyrlar, olam kim oğurlandygyny hem bilen o. Yani suud näli boldu? Görkezler. O zatlar gizli zatlar, ol näme harby bir suudmy? Olam edýän suudu. Indi terörist olan olsa elbette teröristler suudunu yenesini hiç görkezýänler bir öz arasında. Şonuň ýaly ine bir ildeşimiz näme ýazypdyr? Täzeden geleli bir aýyň içinde o soň ýanky onluklar näme edip o köçäde çykyp bilýäs diýär-de ýanky. Biz köçäge çykmakçy däl bu onluklar bilen biz urşmaly. Ýanky köçäge çykmak ýeterli däl. Biz o bir hereketde almaly. Oňa goýulan maksat şol. Şonuň üçin onluklar güýçlenmeli, ýaýramaly, köpelçmeli. Ve her bir adam bir onuga değişli bolmaly umuman Türkmenistanda. Şo ýagdaýa gelip bolýar. Köçäge çykylanda da kemine şu onluklar bilen çykylsa, onluklar bilen çykylmak demek eýem akyl bilen çykylýar-da. Näme etdiňini bilýärler. Oňa köçäge çykylyp hakkyny talap etmek beýleki nämeden köçäge çykmakdan has ansat zatdyr. Mysal üçin açlygyň netijesinde köçäge çykmak diýen bir näme bardyr. Doğru. Maksada yetmek üçin çykylýardy onluklar çykanmakda. Beýleki nämeden açlygyň netijesinde eger köçäge çyksa, ýani tarih ýalňyş ýazmaýan bolsa, o ýerde hökman suratda öz-özüne ziýan berýär şu jemgyýet. O açlyk eýem çykgynsyz ýagdaýa düşýärler jemgyýet, soňra köçäge çykýar. O ýerde oğurluk bolýar, adam öldürmek bolýar, o kapitondakna öldürüp gidýärler. Sebäbi eýem o ýerde ýanky dawleniýe şu derece artýar, kontrol ýok hiç gibi. Özüňe hem kontrol edip bilen o. Oğurluğan bolýar, jaýlar hem ýykyp bilýärler, eline ýarag ýalyp bir näme gelen wagt o ýaragam kontrolsuz we hiç hili akylsyz ýaragam ulanylýar. Gerek bolsa ýa-ni her hili zorluklar hem bolýar. Bu açlykdan köçäge çykylmagyň netijesindedir. Şoň üçin kanunda bardyr. Köp ýerde kanun üçin konstitusiýa girizýärler, halk islenlik ýagdaýda ýanky parahat diýilýär ýa-da ýaragsız köçäge çykyp ýöriş edip bilme hakkı bardyr diýip şoň üçin berýärler ýanky dawleniýanyň soňuna çelini artdyrmamak üçin şoňalyk hak berilýändir. Konstitusiýa girizilýändir. Bolmasa açlyga çagaraşsan, açlykda halk köçäge çyksa, birinciden onu kontrol edip bolan, ikinciden öz-özüne ziyan verip bilýär. O men jaýlar beýleki içinde boljak elkenç ýanky tragediýany aýda oňatjak däl suratlandyrjak, ol tarih okasan görersiň. Ýanky açlyk netijesinde köçäge çykylan ýerler bardyr. O garşysynda goşunyň güýçüň o zatlar işlän nokta bolýar. Sebäbi dolu nämeň içinde bolýar. Jemgyýet ýanky kaos diýilýär. Şoň içinde bolýar. Kontrol ýok hiç gibi. Her adam öz-özüne de kontrol eden olmaýar. Onluklar ulu bir nemedir, güç ve kontroldur. Maksadına da yetýändir. Şoldur ýanky köçäge çykmak diýende onluklar köçäge çykan wagtda eýem urşmak üçin çykýarlar, almak üçin şol nemäni maksadyna yetmek üçin çykýarlar da. Şonuň ýaly ine ýene bir näme ýazypdyr ildeşimiz ýanky
o provokasiýa garşy durmakda da gaty näme peýda bolar diýip nämedir ýazypdyr onluklar. O yenen bir nämesi var da ýa-ni offline diýdi kemine. Bu işin iň esasy nämesi offline, ýani hiç hile habarlaşman ýa-da bir ýerden buyruk alman, buyruk bermene hakam ýokdur. Ýene menem şu aýdan aýdym, onluklara biriniň buyruk berme haky ýokdur. Yani halkın bir kuruluşu, cemiyetçinin kuraması ve ilkinci kuraması şu vatandaşını bolan zaten Türkmenistan'ın içinde. Ve o kurama öz başlattır, garaşsızdır. Onu bir yerden buyruk alıp olsa yani onluk prinsipi işlenmektir. Ona yani onluk oluyor. Öz düşüncesi yok, fikri yok. Näme? Olunuz mu? Hawa. Almurad siz aýdan. Mene biraz girişen şutaýda watandaşlarymyza düşündirmek gerekdir. Ine şu ulkun siyasi situasiýa ýaýagdy şular ýaly. Enne Gurbanoğlu Türkmençelap aýtsak öz iýen pohyny bilýär. Özden bir kanun, oğlunu bir kanun ýagdaýda getirip oturtdy. Inni şonuň bir kanun hakimiyetini berkitmek için bula giýje bunu har sorup diyorlar. Dürlü siyasi oyunu yaparlıklar, ordunayalar, her zat etýär. Otak bardy, bir yerde görünni, at çapdy, it buruşturdy, garat. Hana aýdym aýdyp berýär bular. Mescide bardy, kitabyny okutdy, plan zatdydy. Şulaň hemmesi oyun halkın gözüne ýa-ni çöp atmak üçin oýnalýan siyasi oyun. Halk biraz köşestin, oğlunu öwreniştin diýip edilýän oyun. Ine soňra bir ýyl, ýarym ýyl geçer bolup, oğlu ondan görse töweregindäki şoňa garşy çykajak ýa durup biläjek adamlar ýok etdim diýip hasap eden güni ondan ol öz ýüzündäki nikaby çykaryp, aýryp, sypyryp, ondan özüň it görnüşiniň bardygyny ýa-da atasynyň beterdigini halka görkezýär. Şonuň üçin wagt iň gymmatly zat bizim üçin. Şu gün wagty geldi, hereket etme. Biz odala aýtdyk birinji ýyl, ene şular ýarsida düşünür, işlerini geçirdik. İkinji ýyl herekete geçmeliyidik. Şu alan düşünjäňiziň netijesinde ýa alan bilgileriniň netijesinde ýa dünýä garaýşynyň giňelmegi netijesinde watandaşlar. Inni siz köp zada akly ýetirýäňiz, görüp dursaňyz, bilip dursaňyz bir topar etmeli işleri özüňizden bilýäňiz ýurdunuz içinde. Ýöne şu taýda kim başlamaly ýa sorak bardy. Onu birinin ederine garaşyp oturmaly da, ýani ene şu taýda ýigitler gaty dogry pikir aýtdylar da, her yer aýdyn demesi, her bir oğluk öz görüşüçe problemany ýa öz yerini, ýurduny, topragyny, bar problemany nädip çözüp bilýän bolsalar, şolar özleri çözmek ýokardan ýa hiç kimden gatdalyň buyruk bilen edilmeli işler. Bular harby adamda, bular grajdan jemgyýeti. Şoňa geleceğin düýbüni şol täze döwletiň täze konstitusiýasyny düýbüni tutuşýar şol oğluklar. Döwletiň fundamenti şolardan başga oğluk men mesawa aýdýan, 3 adamyň, 5 adamyň bolup biler. Näçe adam bir-birini anlaşýan bolsa, 7 adam bolsa gatnaşyk etdiler öz arasynda. Hereket etdiler bilelikde. Problemany çözsünler bilelikde. Ine şol yerli dolanursa döretsünler bilelikde. Bir-birini hödüretsinler şol dolanursa. Ine şol hereket. Bize şol gerek. Ol haçan bir ederke ya haçan bize bir buyruk bererke diýip döredilýän ýa dörediljek oğluklar ýok. Watandaşlar şoňa dogry düşün. Siz öz ýagdaýyňyzy, öz başaranyňyza göre hereket edin. Ýöne hereket edin. Ol düşmany ýarag bilen alsaňyz hem hakyňyz bar. Boluk oturdy biz olar yglan etdik. Subut etdik yglananda. Subut etdik şolaryň terroristler. Öz halkynyň garşysyna şu terrorçylyk hereketi, genosidy, gyrgynçylygy gurnaýany 50.000 adam türmelerde beguna öldürdi. Şolaň ganynyň üstüne subut etdi. 100.000lerçe adamy öz işini bilýän bilermeleri, spesialistleri, injenerleri, söwdegarleri, biznesmenleri kökü damarly ýok etdi şu 30 ýylyň rejimi. Bu gyrgynçylyk däl näme?
Yurdun ähli baýlygy erninin aktyrylyp daşary ýurda çykaryl. Aýdyp berdik ogurlanan milliardlar. Indi şulary böwet bolmak üçin biziň hemmemiziň hereket etmegimiz gerek. Yerli ýerde. Bir yarag bilen hereket etsin, beýlekisi dili bilen, bir pıçak paltasy bilen ya da sözü bilen, ya da durlukluğu bilen, ya da öz vatandaşlaryň abraýy bilen, halkyň öňündäki syýlygy bilen, hormaty bilen, bara şolar ýaşullamylar. Hemmesi ol parlamentde ya halk maslahatynda oturan başlaň var sırtı pamperti garalarda vardır. Her obada da vardır. Halkın abrayından peýdalanıp ýaş bolsa madyr, ýaş geçsem madyr. Ene döredim şolar bilen orluklary. Näme gerek ol mesçitde kana diňe Kur'an kitabı okap oturmaly imamlar alyp bunu ýazan bir topar pohurry zadyny olum durşu bilen yalan maglumaty okap oturmak Allah'ın zaýyna gelşik bilmä ýokmy? Ene şu soralara jogap ýok bolsa onu näme şu kellel oturarlar arkaýna ýaşadýan. Berin sellesini. Hakkınız var. Ola musulman bolup musulmanam der, ola dinar bolup dinaram der. Şeytanın azarlı. Şol ahireti şol mescide şu haramın kitabını okuýarlar. Men musulmanam diýip gazap edemem. Ýöne şol bir dine okan ilmine gurban, ýöne özleri bilema haýsy şeytanın azarlı. Berin jogabyny. Görkezim özüňiziň kimdim tüýkürüň ýüzüne. Salamlaşman şola biler. Barman kapısyny, bermen sadakany, gömmolip kowun. Hareketdir. Hökmen şola durun ýerinde şu kun tüpelne edip aýdýan adam ýok. Ýöne gapyňyza gelip azar berjek bolsa, onu etmek hakyňyz bar. Olar düşmanymyz, düşman bilen uruşulýar. Indi ola bilen aýtdyk näçe gerek, bağışlaşmasak ýok diýip. Her zat edip gördük ha vatandaşlar. Dinlediňiz de şu 2,5 ýylla şu ähli eden çykyşlamaly. Hökümetine de ýüzlenip, behemesine de, prokuroruna da, suutlaryna da bir ýerde organy bar bolsa, şol Türkmenistanyň ýüzlenip ähli puwdagynaklary. Näme netije çykardylar? Bu äserin agasydy. Gördüňiz de insan oynan oyun ýankylar taýyn. Ine ede bilşim şu dip, çopany çoluk bolmagy münasipler ine lellim öz çağasyny getirip sota otur. Onuň biziň döwlet bolugymyz, musulatlara ýol berýän bolsak, biziň millet bolugymyz. Bağışlan, bu taýda meçe görmek ýok, bu taýda namys işi bar. Haýsy biriňiziň aklyňyz şol oturan oglundan pes, aýdyň şonu. Haýsy biriňiz özüňiz şolardan pes tutýaňyz. Ya şo haram tohumdur. Siziň tohumyňyň nämesi pes? Aýdyň şonu. Rüstem bolsaňyz onu görkezim de Rüstemliň. Yeri geldi, wagty geldi. Ondan aňyrdy eýem watan aljak geldi. Ne problemi şo taýdy. Ýende bir aýdylmalyda orluklar ýuwaş-ýuwaşdan herekete geçmeli. Aýdyň ýa-da dogry aýdyp geçdi. Ol birden hem gel üýşeliň, eňeýliň ýa eňtereýliň. Ýok. O taýda pikirdeşleriň, ugurdoşlaryň bilelikde, umumlukda ara alıp eden maslahatından sonra gelen neticeni real durmuşda oturtmak diýilen mesele var. Düşäňiz, şonu 3 adam bolun, 5 adam bolun, bir karara gelip Türkmeniň öňkü sözü bilen aýtsa, bir çukura tüýküremizden sonra ine şonu hereket önceýli bol. Ya yktybarly bol, ya ynymly bol. Yeňişem siziň arkaňyzda we siziň tarapyňyzda bol. Ol ýöne ýörüňde ene menem uruşsak, menem görüşsak, ýöne taktikany bilmän, uruşa girmek näme? Diňe pida berersin. Bize beýle zat gerekde. Biz ola garşysyny, ola pidan bersin. 30 ýyllar halk pida berip bildi. 100 miňler saatan bir wagtana dünýäsini täzeledi. Barın görün, onamçylykda, mazardaşlar okan, görersiňiz şo taýda. Orta ýaş näçe bolupdyr Türkmeniniňki, näçe gelip düşüpdir, näçe kaçypdyr. Şu zatlardan netije çykaryn diýip aýdyldy. Orluklar şol üçin gerek. Ol hökümeti gorkuzmak üçin ýok, şol hökümeti ýok etmek üçin gerek. Enete de dogry. Ol 30 ýyllar denarlaňyzy ine Aşgabatda boldy, başga ýerlerde boldy, barda. Barın hana niyaz geçecekmiş, elinize boş tanrılarınızı alıp çıkın.
Yani un versin, yağ versin. Ya çıkıldırım hani marada bollu, bayramarlı bollu, yine bir yerde bollu, Farapta bollu mu, Çarjıl'da mı, marada mı, Aşgabat'ta mı, un gerek, çörek gerek. Hep yerde size bir aylık yiyecek unumuz. Onun anırda durmuş kurtarıyor mu? Ne için dilekçilik ediyor? Vatandaşlar. Ne için öz hakkını talep edibilenler? Dilekçilik edip ne çoğunu yaşamak? Onların bir dilekçilik eder ya bir sigen mi? Eğer biz adam deyip öz mertebemiz bilyen olsak, özümüz tanıyan olsak, onu ne için biz onun bir özümüz dırnağınızı gelmeyen adamın önüne biz millet bolup titrep durmalı. Men şoňa hayran galýar. Vatandaşlar, vakti geldi düşüneyin. Bütün dünya bizim üstümüzden gülüp otu. Ne edip şuna çıdayanız da ataloğun çıkarayan oyunlarını gör. Onun bir halk mı? Ya bilemek ne mi? Halk bolsa onu vakti geldi. Gelin görkezeli. Son orluklar bize şolun karşısını dik karşı görüşmek için gerek. Biz inni onlardan hakkımızı talep etmeli. Uruşmalı olabilir. Kemiğine doğraydı ya. İnni olabilir. Saparagan aytsak, wallı görürüm yok. Bu tordu. Yeterligin. 30 yıl lapsılabilir. Dil tapışsak bol halk ne güne düştü. İnni biz olabilen görüleşer ya. Möhledi öttü tegele ustaların daşınına oturup hükümet bilen appazisi ya halk bilen hükümet değilleyen oturup görüleşmeğine. Yok. Ona halka adam hasabını görmenden sonra biz inni ne için olabilen oturup görüleşmeli. Ya halkın ensesinden sevdalaşmalı mı olur bile? Şu sevdaları etcek bolsak, şu haram sevdaları baş koşacak bolsak, bize näme teklif ediler, näme röýdýäňiz 30 ýylyň dowamında? Biz şu zatları etdik mi? Yok. Halka bil bağlak geldi. Halkın gözünün açılır, gününe bil bağlak garaşdy. Şimdi gözünüz açılıp başladı, açılım köp berdi. Yani hareket gerekti. Kim eder kadip beydi oturmaňa elini. Yuvastan ediver, bilen ne dedin? İslenlik karşılıktır, vatandaştır. Şu takkir dinlep oturan adam karşılıktır. Yani son iyiliğinden hareket gerek. Şu görün esten bilen zatınızdan sonra beylekle bilen paylaşıp bileliktir. Öz anlayan adamlarınız bilen harekete geçin deyip aydın. Bizim aydan yerimiz yoktur, hareketimiz yoktur. Var, yurdun içinde de var, orluklarım var, yüzlüklerim var. Yani 5 vilayeti den alırmağa güç var. Bir günü haram hemen o diktatörü hükümeti yani oğurları, cümürleri ahlisini bir gazına koyup taşlayır ya. Yok, son 130 yıllık çürüğü bir ayda harekete getirip Şoň için aýtýan ene kemine biz harekete geçmemiz gerek. Yerli yerden birek gollap vermeli. Hükmen bizim yanımızda oturup gollap vermek gerek. Özüňize berin gollap. Biz aýdymda gelin bizim yanımızda durun. Bile hareket edin, her biriniň öz zorluklarynız bilen nibaýdy. Şonu düzelersin. Näme var başa ütbeş? Şoňa çak boldum, gysgaça bağışlan wagtyňyzdan varsa. O halmurada yankı esasen neme barada gurun ettik yankı onlukların häsiýeti barada, guruluşu barada. Indi yankı offline nemesine geleli. Yankı offline demek internet kesik olanda da yankı bir merkez bolman hareket edip bilmeli. Yine garynjalar, balarlar var da. Şolar hemmejesi hareket edýär, ýöne bir zat üçin hareket edýär. Yankı nemesi var. Karalevas deyip aýdylýar da. Karalevas var. Ýöne her haýsynyň edýän işleri we toparlar aýry-aýrydyr. Edýän hyzmatlar şol. Bir hyzmaty bolmaly. Şolaryň üstünden duran adam ýok, o şunu etmeli, bunu etmeli diýip her ýyl sapagam geçilip durulanak edilýär. Ýöne o bizde bir gezek sapak geçilmeli. Şo sapagam internet kesilse de, şo zatyň başy ýitse de dowam etmeli. Buňa offline diýilýär. Ýani online var, bir offline var da ýa internet nemesinde käbir bilmeýänler bardyr. Şonuň üçin gaýtalan, ýani o bilýänler üçin bir hili neme gelip biler. Indi bu taýdaky maksat şu gelmişekleri ýok etmeli. Bizim söwüşimiz şolara garşydyr esasy. Soň biz şolary ýok etjek wagtymyz bizim garşymyza çykjak. O türkmen bolsun ýa başga bir millet bolsun. O bizi Hıramov ýok etmekden saklajak bolsalar, olar hem ýok.
Olaram ýok edilmelidir. Olaram bizim gözümüzde teröristtir, terörizme hizmet edýändirler. Orada koyalım şu terörizm. Şonuň ýaly bir ýagdaý bardyr iýleşler. Şonuň üçin ine bir iýleşmezem ýazypdyr bu taý düşmany tanamak. Düşmany tanamakdyr birinji. Kemine Mhm. yine näme var da tanımak değil yani tanımak değil yani istendiklerini de yapmak. Explore sözünü näde kullanıp bilýäs. Keşfetmek ýaly. Keşfetmek. Yine men şu birleşik öğrenmek, pikiriniz aýdyp öğrenmek keşfetmek üçindir. Näme vardır kim şu? Çingiz Han. Birinci sapar denize çıkan wagty näme diýe? Yani boşuna gidecek de deniz olsa da söwüşecek de denizde diye. Çingiz Han näme diye nire gideceğiz bilemiz ok diye de. Bilmedik yerine näde gidecek. Denize çıkan näme de koşun. Çingiz Han'ın koşuna. Yani Çingiz Han denize çıkıp gören näme de yani Polkovodic. Näme diye yine bolmasa Çingiz Han'ın bu üniversite tuturan yeri yok. O kap yazıp bilýän olamış böyle. Yine şol adam diye bilmedik yerine gidip bilen. Bu onluklara etmeli. Şu köp adam aytayna onluklar tayyar. O 10 kişi bilen gürleştim ben. Şimdi gidip söveşmeli diye de. O söveşmeli kim bilen? Sonra Gurbanoğlu bilen mi? Onda Gurbanoğlu kim? Tanaýaňyz mı? Birinci soru. O näme zat del? Menem soňky 6 aýda tanap başladım. Yani sistemany. Tanaýandım diýip bilýärdim. Yani öğrenen saýy ve käbir informasiýalary barlan saýy nämeler çykýar yani. Üýtgeşikräk bir zat. Yani görüşmeli yerimiz ya da köçe çıktım bir haysam olsa bir näme ýalňyş gitse näme etmeli. Öňünden çözmemdir. İstendik uruşa, istendik göreşe giren wagtyňyz näme bardyr? Kimine haýsy kitapda var şol. Birinci diýe kelläňde şol ýanky söweşi ýeňýän soň girýär. Bu akıllı bir serkerden edýän işidir. Demäniň o Timur'un söz günlüğünde de ýazýar da Timur Lenk diýilýär. Ben diýe söweşlerimiň o 10-dan 9-ny pikirlenip akyl bilen ýeňýän. Diňe bir 10-da 1 diýe, diňe 10-da 1 diýe söweş diýe, ýanky gylyçly söweş. O nämedir şol ýanky sewer istendik ýagdaý bolup bilýär. O gapma garşy gelen wagtyň oň sen planyňda ýok bir zatlaryň bolup bilýär. Şoňa da sen taýýar bolmaly. Nädip taýýar bolup bilýär. Eger aklyň bolanmasa, aklyň bolsaň elbetde bolýar. Bizde ine näme bardyr? 2 ýyl bundan ýalňyşmasam şol biz ine şu işleri näde edýäs? Giden bir näme bardyr? Planlar, programmalar bardyr. Wagt aralykları bardyr. Indi şolary düzüp işläp başlansaň, o bir tokor ýalňyşy we üýtgeşmeler, düzeltmeler girizilýär şoňa. Hatta ine şu günkü nämen aýdaýy. Gurucu meclis bardyr, işe başlandyr. Gurucu meclisiň aslında edilmeli diýip 2 ýyldan köprek wagt bolan bir ýalňyşmasam kemeýe doğru dermi? Ýöne şoňa gelýänçe, sebäbi o gurucu meclis käbir problemany çözmek üçin bar otaydy. Şonsuz bolan o, işläp bolan o. Diýmek şo gerek. Ertir başga bir zat gerek bolsa biz şoňa o nädip bolsam tapmaly bolýas, gurmaly bolýas, göretmeli bolýas. Biz ýuwaş-ýuwaş döwletleşmäne gidip barýas ýani. Gün söýleýän bolsalar. O mesele de yani onluk meselesi de şondan gelýär da birleşiň pikirlerini alış-çalış, pikir alış-çalyşy diýilýär ona. Çekeleşip bilersiňiz elbetde bolýan zatdyr. Ýöne şol istendik herekete başlan wagt ýa-da öz edýän işleriňizde haýsam bolsa bir işiňiz ters giden ýagdaýynda siz ona nädip jogap berjek? Jogap berjek diýenim, ýani siziň refleksiňiz näme boljak? Şol zady. Yine bulary öňünden kellede gurulýandyr hemme zady. Ondan soň edilýändir. Bolmasa edilen işin netijesi olmaz. O da tervet zatda. Ve biz bu onluklary herekete geçirip yine şu gün belki herekete geçip biljek ve bu zatlaryň hemmesini düşünýän onluklar bar da. Olary herekete geçirmek bilen nämedir? Netijesini häzir öňünden aýdaly bizde haýsam bolsa bir şüphe bar bolsa ýa-da olaryň özlerinde şüphe bar bolsa herekete geçen ýagdaýynda o sistemada yıkılsa, şimdi bunu diýmek bilen käbir zatlary ele de berip biler. Yani näme bolýar? Ýanky
geçen yılkı näme alıp bolýar da, o köçe çıkın diýip soňundan näme boldy ne? Olmasa köçe çıkılacak miting meselesi. Miting geçirilecekti. Miting edilecekti. Yani hemme guramaçylygy bilen bilelikde. Yankı daşarkı devletlerin kanal haberleri, yani kanal haberleri baştan haber kanallarından adamlar çağrılacaktı. Yerel insan haklarını koruyan kuruluşlardan adamlar çağrılacaktı şöyle yerik bolýan nämeni görmek için ve onu gorawuna üçin etmek için yani polisiýa vardı ya da yerli hökümetlerin onun için yürüten nämeleri gullukları var. Goraw üçin edýän mitingin gorawuna şu ýerde miting atlaşan provokasiýa ýene öňüni almak için yine bu zatlarla bilelikde yani modern adamın şu 21. asırdaky adamın etmeli bir mitingi hakyky miting şeklinde geçirilmelidir. Yani onun önüne nädip geçtiler? Her gün miting. Her gün yerden turýan ana miting edip, ana miting edip. Bazar günü otak gideceğiz. Pasolstow'a önüne gideceğiz. Näme gerek o zat? Maksat pasolstow'a barıp aýtmak mı? Hawa biz Türkmenistan ýolları yapdyk, pasolstow'a aýtmak mı maksadymız? Onda jaňadan daýda ýa barmak gerek däldi. Aýtmagam gerek, olaň özleri bilýär ýagdy. Bir ekrana çıkıp aýtsaňam eşitýär alar. Eşik, olar bilýär, olaryň Türkmenistanyň watandaşy we Türkmenistana sizden has ýakyn adam gidip Türkmenistan ýolları açdyp pasolstow'a aýtmak. Näme manasy var? Ine onluklar bolan bolsa onlukda iň olmady 10 adam ýa-da 5 adam içinden biri çykyp aýdyp bilýärdi. Pasolstow'a aýtmak bize näme gazandyrýar? Näme gazandyrýar? Hemmeni izine öýüne sokar. Şeýle o taýda polisiýa alýar, tutýar, götürýär, o şertleri gatyp ulandylar. Onluklarda dedi şoňa şu wagt herekete geçirsek näme boljagyny ýani men aýtmaýyn. Yani şoň üçin öňünden öň taýýarlygy bardyr, istendik bir işi. O mümkin de 100 ýyllap mitinge çıkmadık adamı bunu mitinge çağırýarlar. Indi çağıran adama sorasoň, näme maksat bilen sen çağırýan? Näme garaşýan o taýdan? Öğrenişer diýerler, mümkin de. Sosiologiýany azrak öwrenip görüň. Adamyň ýa-da köpçüligiň özüni alyp barışı diýen bir zat bar, suwd edilen, yüzlerce misaly bilen görkezlen kitaplara ýazylan o sosiologiýa giriş okasaňyz ýetýär. Men sosiologiýany bilýän adam däl, ýönem girişini okap bilýän de kendi bir uly kitap däldir. Yani 2 kitap, 3 kitap okasaňyz düşünüp bilýäňiz şu zatlary. Yani şoň üçin bu onluk meselesinde de birleşip bilmek, düşünüşüp bilmek. Ondan soň ýa-ni bişen soň öz araňda pikiriň bolýar, bir şahsiýetler dörep başlar. Ondan soň ýa-ni hereket diýilende onu biri çykyp aýtmak gerek däl we biriniň çağırşy bilen herekete çykmak gerek däl ýa-ni. Özüň bilýän sebebi. Näme etjäni. Ya gerek olsa da aýdarsy yani o tarapam bar. Yani hereket etmeli olsa yani onluklar Yani bizim yeterli derecede görsek. Kemine bizim aýtma şeklimiz ekrana çıkıp köçe çıkın olmaz. Yok Yani ya. onam onluklaryň özleri düşüner diýip umyt etýär sebäbi. O oňa aýdylan okda dilden köçe çıkın boldy. Indi wagt geldi diýmek oňa signal berilen ok. Näme diýär biz signala garaşýas. Ali Baba diýär, Abu Hasan diýär. Kim ol? Näme bir kitapda var ha. Şoňa alyp näme bilen aýdylan ok. O başka hilediler. Özünüz düşünmeli olarsınız. Onluklar ama düşünür yani näme bolýan. Yok gerek olsa aýtmalan bor yani aýdym oňuja näme bolmalydyr? Näme bolar? Yani şu ýagdaý dörer. Olamaýdylar yani. Gerekli nämeler hem berler. Eğer gerek olsa yani offline diýdik de. Düzgün tertipler hem nemedir. Yani düzgün tertipler iş üstünde bellenilse has gowy. Öňünden diňe çak edilip berilýär da käbir zatlar. Aýtmaly bolsa olam näme bolar ýöne onluklaryň ýagdaýyna görä. Soňam ýanky ýollar meselesi var da ýanky ýollar näme üçin ýapyk? Daşyndaky yani köp zada düşünen adamlar gelmesin deyip bar. Düşünen adamlar içine varsa onluk hareketler hasam güçlenecek. Şonun için yapık beyleki taraptan hem neme var. Onluk o pikir etmen onlukları o bizim yörüyeti yetiştiren adamlarımızdır deyip yok ya bizi halamayan adamlara misal için aydaldı. Misal vereyim ben hazır. Halamayan adama barıp çot ayda onluk kurya hazır kıyadaydı.
Başka alacı yok yani. Şert yol. Yine yağış yağanda dağdan sıyırıp akayan suyun yolu vardır el müdama. O sen şu yolu, suyun akayan yolunu görüp yani yağış yağan vakti bu taydan değil de başka bir yerden akıya deyip biliyor musun? Deyip bolun o. Onluk yine şu zat yani. Görünen zat şu zat. Şöyle al bir neme. İyileşler hava bugün onluklar var arada hava gurrun edip bildik deyip umid edeyim. Yankı maksat o onluklar yani kramfları gelmişekleri yok etmek üçündür. Şolara karşı söveçtir. Gelmişekler ya iyi samsık içimizden iyi samsıkların samsığını sayılap başa getirip zulüm ediyorlar. Türkmenistan'ın gazını, neftini, hem mezadını uğurlayalar. Kıyızlarını zamzayalayalar. Yani ona maydalı. Näçe kıyızlarını zayaladı belli değil. Misal üçün yani Türkmenlerin Emine, düşünýän dilinde aydalı. ne zayalamak, çağlarını zayalamak meselesinde bizde zayalamak ise başka fil düşünýärler, yönemen ama başka fil düşünýär. Çağlarını zayalamak. Yine bizim özümüz, menem şahsen zayalanan bir çağlar. Ne için mektepler zayalıyor? Men yanı yakında haberlerde sizden görürsünüz vatandaşlar, yani Rusya'da biri yani Z harfini yazıyorlar da. O çağlar bağı derse suntazat var çağlar artık. Mektep yanlış masa. Bir en atalardan bir çağlasın Alman oraya mektebe şu Z harflerini oraya birine şu eli bilen şey kop oraya yani ayna yapıştırıptırlar. Ayna diyen kapa yapıştırıptırlar da Z harfi. Z harfini kop oraya ve şu yerde bağırıp aydan zadı çağalarımı, çağağımı özgürlüğüne koyuyor. Yine düşünüp biliyorsunuz mu? Neydi? Yani zayalamam diye çağağım. Şol düşünceni yani şol düşünce iyi olan demek en ata iyi olan yine bir sananı görüp biliyorsun Rusya'da. Ona bilemek orası düşünüp bilir mi? O manasına ne diyecek olduğu kayda çağağım zayalamam demek bilir. Yönü kıyzat Z harfi ve şunu koparıya da çağağım zayalamam diye de. O katı ervet zat. Mektep bilim hoca olur. Ne edip otaylı sen propagandanı öğretiyor? Siyasetçi olur. Bilim hocaları. Çağa bilim almasa yanlış, bilim alsa zayalanan hasaplayıyor. Yine bir ayal maçkalı o yüzden barıva ihtiyaç onu. Çağım zayalamam deyip kıyılır ya da yankınan kopar. İndi Türkmenistan'da haysi bir en ata yankı. Benim ömrüm kül olsun, elim uğrasın, ayağım uğrasın deyip veren o atımız, en atamız var, çağım zayalayan bir vakti değil mi? Baytim özleri yattatta en ataları. O çağlasına ne mi öğretiyor? Yine küçük çağla 7 yaş, 8 yaşındaki çağla ne mi diye? Elim kül olsun. Ayağım uğrasın. Ne sözler elde Son çağın ağzından eşitip durup oturup bolýar mı yani en atav olup? Hazır bir çağın, sen çağın gelse sana kaptan da aytsa da o ece kalka. Ay men şey etsem men ömrüm kül olsun ya da şey etsem men dilim uğrasın diyse. O ne mi demek? Yine şol zayalatmağı düşünemiz okta biz. Bizim edilnäme ýalyk bolup durur. Aydaly bir hazır yankı kimi diyeli Shakespeare'in kitabına bir maymunlan sürüsüne eltip bersen ya da koyullan sürüsüne kitap eltip bersen yani hiç yani görmedi. İp balan o peydası yok. Näme gerek o var? Yani depelak geçýärler. Bizde de şu da kasam ettirmek, çağalan şeydi beyin görünen nokta, beyinde de bilmeli o, yani akıl ya da düşünce o görünen nokta, şunun için diye bizde sözat yok diye de. Şunun için çağam ne etseler etsinler diye. O mektep, mektep hükmanı suratta gitmeli diyen yeri yok. Eğer öz çağana mümkünçiliğin olsa katı kıyın zaten o cevapkerçiliği almak, bir çağa, öz çağan olsa da sen ona yani pedagogikany bilmen, nämediğine düşünmen, öğretmek, bilmek yanlış olur. Yani Türkmenistan'da şol yok, özüň edip bilsen özüň etmeli, öğretmeli. O kanunum eğer hükman sen borçlu çağını mektebe vermeli değilse o kanun değildir. O sen haklarını bozuyor diye. Azatlığını bozuyor o kanun. Onun yalı kanun olup bilmeyen. Yani Türkmenistan diýilen döwlet ýok, barbyr. Çağalar zayalan yer
Hiç kim sesini çıkaramıyor. En atalarım kömekçi de. Şol diktatörlüğün yankı, diktatör diýip aýtýarlar, ýani diktatör diýip başadırlar içinde aýtýan. Şolun güýjem ine şondan gelýär. En atalarda, hemmemizin en atalarımız bilelikde, kelle uylanzar ol. Ol güýç hakykatda yok. Ana Putin hem güýçlü olsa Ukrayna'da näme üçin beýdip büdüräpdir? Yani güýçlüler sen, o güýçlü. Näme üçin 5 günde şol uruşy göne Ukraynany Kiýew alyp bilmedi. Yani güýçlü olup duram bilip etýän. Yani bilgeçleyin, ay borlar men canım ağırsın ya da Rusya bilip hemme zat plan boyunca gidýär bilgeçleyin şonça tehnikasyny ýitirýär, adamyny ýitirýär, soldatyny ýitirýär, generallary ýitirýär, yani ölüm öldürilýär. Bilgeçliğin etýän onda. Plan boyunca diýär. Plan boyunca oýlanýar da. Yok, güýç ýokdur. Yani oňa alyp güýç meselesini kemine has bolup düşünýär. Näme diýen bilemiz ok biz güýçün näme diýen. Yani o akılda döredilen her kimin özü güýçlendirýär aslında. Bilip ya da bilme. Yine zayalanmak meselesinde çağalarımız zayalanırsa mine şondan şu güne yarıyımız taşında içinde çağalarımız var ve biz o çağalara cevapkerdiriz. Çağa en atasının da hiç bir cevapkerçiliği yoktur. Çağa 18 yaş yeten sonra en atasına gerek olsa sen ben en atam değil deyip gitme hakan vardır. Sebep o senden sonra gelen o var dünya. Hiç kimden sonra olmadı. Sen onu dünyaya getirdin. Ya yanlış mı? Sen onu getirdin dünyaya. Demek sen cevap verdin. İstendik yaşlı olaysın. Eğer sen çok cevap gerçekten düşünmeyen olsan, ne için dünya getirdin? Getirdin mi? Onda cevap ver eden işte. Yani kıyımcı adam değil mi? Cevap vermek. Öz çağına cevap vermek. Yani ben çok neyemeden aytken yani havarlarda, Orslarda bir ayağım aşkala yine öz çağasına şeyden katı, yani bana katı tesiri ulu oldu. Yani Ors'ta yani Ors'tan arasında şu an düşünüp bilen en ata var mı? Ýaly, o hal murada sizem aýtjaňyz bar bolsa, bugünlükçe jemläp elsoň. Yok ýigitler, maňa aýtarlyk kandidat koýmadyňyz ene. Tügeleme şanykda oýnaýalyp halka düşünüp berdiňiz. Bar zatlary, bolýan zatlary, boljak zatlary näme etmeli, nähil hereket etmeli, ugruny ýollary ine açyk. Indi galan adam halkymyzyň özüne bagly. Harekete geçmeli. Bolny gutordy başy hiç bir gurrun ýok bar. Ol kim başlarka kime derkä diýip durmalylar. Her bir adam öz başaran ýerini bar, duran ornuny edip bermeli. Gerek bolsa ine gelinde çykyş edin, aýdyň öz pikirini diýip kommentlarda ýazyn. Ýurdun içine jaň edin, dogan arnaşlar bilen giýje günüz gürleşip, olaň etmeli işler bar. Ýurdun daşyny akylyň etmeli işi bar. Harekete geçip bermeli. Başga ýagdaýymyz ýok, watandaşlar biri ederkä diýip garynjaklap oturma. Her bir adam öz etmelije işini etdi. Umumy görüşi, umumy ýaňşy öz goşandyny goşdy. Elbetde medat bolar. Türkmeniň bir sözü bar, dama köl bolar diýip. Ene bizimkem şol. Başgaça indi bizde o çykalga da galmady. Indi dik durup uruşmaly ýa görüşmeli ýeri geldi watandaşlar. Yani olur siyasi dile de düşünen, bular köre köşe de düşünen, bular yankı dini manada çağırmak peydası yok, bular konstitusiyada çağırıp olacakken, olur bir devurmanın 30 yıl ayağının aşağına taşladılar, o konstitusiya değil yani. Bular başına giden ne cenayetçi topar, bular terörist hakikattanı. Yine halkı terör edip saklap oturuyor. 30 yıllar kırdılar halkı, pürröler. Bundan anırda indi bir çıkalga yok. Edip oturuşunu seyredin. Hayısı devlette. Şular yani koşa durmak için naki tertip düzgün var. Dine mafya devletlerinde var. Öyle mi ne? Terörist hem cinayetkar topar. Bir azıcık inni vakti geldi deyip aydiyan sebebimiz o erti Urban olayım havanları Vladimir Putin'in nämeler gutorjagyny Orsiýadan onu wagt görkezler. Biraz bize sabır versin. Mawa Şolun Putin
Putin kakatı gidenden soň şu bir aýda galmýar şu rejim. Ýöne siz şoňa taýýar bolun, yerli ýerden hereket edin. Garaşyp oturmaň, öz gorluklugyňyzy döredin. Biz sizin hiç biriňi tanamlap da watandaşlar şahsy tanışlygymyz ýok. Ba içiňizde iki ýeke bilen habarlaşmam ýurdun içinde de yüzlap adam var, daşyny da var. Ýöne şu madynla oturan adamlaryň köpüsini tanamlap da personal. Ýöne sizin barlygyňyzy bilýär, sizin türkmenligiňizi bilýär, şu döwletiň grazdanlygyňyzy bilýär. Türkmenem diýmän öz bögen bar içinde gazagym bar, gyrgyzym bar. Men millet saýlamak, eger şu Türkmenistanyň araýasy diýip grazdanly özüm tanıyan bilýän bolsa, şol halk şu döwlet üçin hyzmat etjek bolýan bolsa, bize hemme milletem deňdir. Ýöne şol döwletiň özeni, şol döwletiň fundamenty türkmenlerdir. Bizde başka ata vatan yok. Biz beýleki döwletlerde ene bizden hyzmatkardyr watandaşlar. Men ýaşap oturan döwletmem şodur. Biz hyzmatyny bitirýär, aýlygyny alýar, garamyzdan soň pensiýa çykýar. Borlugy tordy. Emma bizim ata watanymyz däl abi. Bizim göbek kan dokuran toprağımız däl. Hani o taýda olur ahyn alasy asmana galyp halkymyz. Şoň üçin menin de onların aslym var. Menem yerden yeke çıkamak, ben şu zatlar için hem can ediyen hem çağırıyan. Dine sizi oğdu teklemek için edilen oyunlar. Sizden ömürtü var canım veren gerek vardı şu vatan. Hiç aşan bize amanet canı giyder oturan adamla yok verdi. Yani sizin ticenmeli vaktiniz elli vatandaşlar gayret edin. Yerli yerden ayağa kalın. Görürsün hemme forması sizin elinizde. Şu devlette konstitüsiya dişlerine, şu devlette hükümetim yok. Özün hükümet dip atlandıran adamları beni terörist toparına aldılar. Bulanım elinden geçen kesenden öldürülen adamın sanının aydıp verdik Ukrayna'da. Şolun her bir içinin onu cevapkardı. Kadiyetin ömründe, halkın ömründe. Şol öldürülen adamların doğum arnasının, çağırlarının, aktıklarının ömründe. Cevap vermeli var böyle. Gidecek yeri yoktu. Sonay değinlik. Borluk eminim. Ben başa ayçakladım yok suğurlukçu. Baha Murad ağa sağ olun. O aydın. O sana da sağ ol. İldeşler. Hemmenize de sağ olun. Yine de görüşýänçä. Nemene aydayım ben. Birazcık şu yine hareket ve hareketler başlama altına el bolýar. Veya şu gün yankı terörist topar näme üçin gorkýar onluklardan. Ona maýdaly. Näme üçin gorkýanyň sebäbini islendik bir hareket başlamaty. Yine şu gün aýdaly nämeden gorkýas, yankı ölersin, galarsın diýen mesele vardır. Yani harekete girişlerde özem Türkmen milleti harekete giren wagt, harekete başlan wagt ölümden gorkan wagtda. Yani bir iki sanany öldürdüm diýip izne kovup bilen okolary. İslendik vatandaş bilen gürleşen wagtyny ýöne sorak göreýin şu bir haýsam bolsa bir iş üçin. Yani arkada da vatan, millet, nesil meselesi bar olan yerinde Türkmen can vermekten kaçan yeri, korkan yeri yoktur. Yine Göktepe'de şu derece Türkmenlerin öldürülmenin sebebi şuydu. Yani bilen ok, on yağlık bir bizde genimizde on yağlık bir neme yok, kod yok, iza kaçmak diyenler. Şoň üçin şol derece getirmen satılacak bolýarlar. Aramızı bölüp olmaklarını döremezlik üçin hem mezar etkenler iki adam bir ara gelen watı deröl polisiýa ýa-da yine Salmurada öz tarihinden gurrun berýärler we özüňiziň gördüňiz ýene ýa-da Çeşmen salam patry diýip bir gepleşikde açyp görün. Şu 5 Türkmen bir ýere gelse şol Orsun KGB'siniň biri Çeşmesi şoň arasyndadyr. 5 adam bir ýere gelse şolaň çeşmesi okman şolaň arasynda bolmaly. Şu birleşdimi, harekete başladymy, soň saklap bilmeýän mümkin ender. Onu men bir näçe watandaşlar bilen gürleşip gören wagtym şol ýa-ni maşgaladan gorkýan, azar bererler, ýene şoň ýalyp düşünje var. Hatda türmeden gorkmagam bar, sebäbi türmenin içini bilen oklar, bilmenligi üçin gorkýar. Aýtsalar türmede ölersiň diýse, onda gorkan oklar, öljegini diýse. Ölmek korku değil, bilmezlik korku. Yani belirsizlik en korkunç bir zattır.
Hatta şu bilen aýdyp bilen ýakyn bir garindaşyňyz agyr bir operasiýa giren wagty doktora. Aýdaly 1 saat 2 saat operasiýa sürýändir. Ýöne ýakynyňyz we soňuny näme boljagyny bilen o doktorlar aýdyp bilen ya öler ya galar diýe-de. Yine şu ya öler ya galar diýip belirsizlikde galmak gaty kyndyr. Şol 2 saat siz üçin bir ýyl ýaly bolup geçýär. Sebäbi bileňiz o korkunç bir zat bilmemek diýmek. Ölçeğini bilseňiz hem oň ýaly erwet bolmaýar-da. Ýöne bilmeseňiz gaty korkunç bir zatdyr. Yine häzir mine şoň ýaly nämeň içine sokupdurlar. Belirsizlik, geleceğiniň näme boljagyny hiç kim bilýän däldir. Kim aýdyp bilýär geleceğim men şoň ýaly bolar diýip. 2 ýyl soňuz aýdyp bilýän adam barmy? 2 ýyl. Men o 5 ýyl onu diýjekler. Aýdyp biljek adam ýokdur. Planam ýokdur. Şoň üçin plan programma bolýan däldir. Türkmenistan'da. Yine ýöne haçanda şu herekete başlananda eýem ölüm galym meselesinde men pikirimçe ýa-da tereddüt etjek adam ýa-da türkmen mene bilemem. O ýa-da näme bolmaz. Ýa soňam saklap bilen okdur. Yani o millet, vatan ve nesli üçin canını verjek adam bilemem. Belki 99% şoň ýaly bolup bilersin. Yani bolmasa Göktepe'de ol adamların alıp yatan bir bilgisi, bilimi, ilimi yok ýöne bir zat bu men diye yine düşmana karşı boyun eğmeyen diye. Ýöne bir zat. Orus gelýär men boyun eýjek däl diye. Uturdu, nokot şol ýerde. Boyun eýjek däl diýmek eýem olarda gaçaýyn ýa-da bir ulalaşa gelen diýen düşünje de ýok. Olmasa kaptaly goňşular hem mesela bir ulalaşyp şolaň golasyna geçipdir. Bular näme üçin geçmeýär? Näme üçin gaçan olar? Olmasa şol Orsun güýjüni olaram görüpdi. Şuňky Niýazowyň güýjünden 100 esse güýçli. Şonu görüpdi olar. Ýöne öljegine bilýärler olar. O pikir etmeň ýeňiş gazanarsyn. Maksat ýeňiş gazanmak däl. Maksat men boyun eýjek däl diýdi. Ýene şol eýmese diýmek ýeňiş diýmek şol üçin. O ölýär söýlen o bolýa ölmedinde o ya adamın hemişelik bir zatdan ölüp gitken İsa yani yöne näme diýär. Ýöne näme üçin ýaşap näme üçin ölenini bilmek men kimçe has boldy zat. Aýdym şol gelen orslar enteýem giden okda. O şu wagtdan 130 ýyl boldy. O giden ok o diýmek näme? Şol Göktepe galasynyň söwüşinden galan ýerinden dowam etmeli biz. O orsu çykaryp gowmaly. Düşünjesine o bir san dilinden bir sözem almaly däldir bularyň. O ýogyna ýanmalydyr. Ýa gatykän galypdyrlar ular. Anrada biz döňräkde bolan bolsak biz bular goýmasdyk. Bularyň kanunyň düzgünliği aşagynda ýa-da öz ajalyň bilen ölmek haram. Bularyň kanuny düzgünliğiniň şertleriniň aşagynda öz ajalyň bilen ölmek haram. Diýmek bir näçe türkmen haram ölüpdir diýmek. Bundan soňam haram ölmäne taýar bolsaňyz ölberin men. Ýöne bir zat bar. Kimin ene bir gün bolsun öz türkmen durmuşymyzy ýaşamalymy ýa-da 90 ýyl şol näme durmuşyny ýaşamalymy. Bize salynan bir boýnumyza ene şey diýip ýaşaýan ol goýulary gawap ýaşatýarlar. Boyun islen ýerine gidip bilen ok gelip bilen ok islen zadyny ýyp bilen ok näme berseň şonu ýerler. Yine bulan edil şoň ýaly. Men iň bolsa ýani 90 ýyl bolsun, 100 ýyl bolsun goýun ýalyk ýaşanan ýekece gün adam ýalyk dünýäde ýaşamasy. Ýani dünýä diýenim öz dünýämde. O dünýä her kim üçin her hilidir. Türkmen dünýäsinde ýaşamasy. Niýde şol Türkmen dünýäsi? Türkmen dünýäsi diýäsine ýöne bir zat Türkmenistanda Türkmende Cemhuriyet diýip bir söz bar. Niýde şol söz? Yani biz Türkmen dünýäsinde ýaşaýasy. Yani boşadırlar içinde şu an. Ne şu Cemhuriyet'te yaşamak isteyen. Bolýan da ýyllaşlar Galmyrada aýdym. Emmäňize sag bolun dinleýänimiz üçin. Ine şu Sizem sag bolun çağıranыңız üçin aýdym kemine aýdym pikirleriňiz üçin Taňry ýalkasyny ýaşlar. Yani sen aýdýan da kemine şo döwür boranmasa ola bilen bellisi ne derdim diýmek. Şu döwüre sizi ýetişdiren akbal şoňa da şükür edýän, men döwür şükür edýän. Ene Türkmen halkynyň içinde siz ýaly ogul gyýylan barlygyna gelillemiz bar, hana baýdak ýaly. Gece günü çıkış edip oturan yigitlerimiz var. Gatlygy ýok, gidip barýa iş ýöne biz hoglukmanly wagt diýen men.
yetişmeli, hemen belan öňüne almaly, howpun öňüne almaly, öňünden almaly, ýygyna galmaly. Ine şol üçin haýdaýlyň diýenim. Hayrat edin, iş gidip durýardyň içinde beýle umytsyzdan bolup oturma watandaşlar. Gidip durýar ýany Bize aýtmaly diýilen zat ýok. Ama gidip duran işi. İşleri Aýdym borana hemmeden ekrandan. Şol üçin size yüzlenýärmidem, şol üçin tijenin diýetde orluklar tijenin ediberin hereket näme de hayatyň ýüzüne gün bolup ýagyn soram hereket. Näme üçin ýok. Edin näme hereket bar, şonu görüp beýle kadamlar ha bulara başlady bizim durmalyň dip erti onun heykelini ýykyp başlarlar, portretini ýakarlar, kitaplar, ýankyýalym pok kitabın köçe taşlarlar, o mescid okarlı kitaplar ne var? Salarlıgan da onun için. Yo, o mescitte kılınan namazlaram kabul bolýan däldir, okalan namazlaram. Benim pikirimçe. Son için aydiyan adamlar Namaz- karşılık korkuyor. kemine indi men sonra öýjek namazyň bir şertlerinden biri de azat bolmak. Azat bolmak, ova. Azat olman, yani Azat olmanın kulun hem namaz namazı okuma kabul- nemesi yoktur aslında. Yani eyyesi ruhsat vermese namaz okap bilen o. Şey nemesi şol, düzgün şol. İslam'da neme hukuk nemesi şol. Sonra yankı edilen işler var da aydamız yok. O bizim kompetensiyamızda değildir edilen işlere aytmak. Onu yine kurucu meclis var. Şu yerden sonra bilerseniz kurucu meclis kararı alsa aytbiler eden işten yöne biz berde hazır yine özara birleşikte ya da halkın sesinde çıkışlarda ya da düşünülür işlerinde edilen işlerin aydılmalısı var, aydılmalı değerli varsa yani konsolosluq tarafından meykinin edip gören işlerin misal için haysi birini bizim aytma kompetensiyamız yok da mümkün de. Men aytsam beni yok ederler. Yok ederler diyelim, kabir informasiyalara girmeme ruhsat vermez, o meyki de ruhsat vermez ve kurucu meclis de onu etmez ama son için hem de işberde edilen işler aydılmalısı aydılar elbette. Yani beylekler hem sonuyla aydılar. Edilip duran iş vardır, tayyarlık görülen işler vardır, hareketler vardır kabir yerde, lokalme hareketler diyelim. Onları biz aydıp bilmeyiz. Yani onun kompetensiyamız yok. Onun için soramam. Yani aydılmalısı olsa ya da sorap bilecek yerimize şu kurucu meclis veya kurucu meclis has nedir? O meselede kompetensiyası bizimkiler. Çok önemli. Onda şuýda o sawallaşalyň. Sebäbi wagtymyz 2 saata gelýär. Olýar onda. Sağ olun. Başta borun hormatly watandaşlar sağ olun dinleýäniniz üçin. Oturun, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryn. Yani ahyrky netije şol watan hemmemiz üçin den ortak göbek kanunu dökülen toprakdyr. Muny ata-babalarymız bize miras goýupdyr. Bizim şoň dowamatyny edip özümizden soňky nesillere şunu adam ýaşarýaly, insan ýaşarýaly döwleti, milleti ýurdu goýup gitmek farzymyz bardy. Men şonu aýtjak. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.